بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله تعالى بغشك الدارة المدام شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله نواقض الإسلام إسلام بوديان ذاتlar diyen kitabının devamı geçen kitap vakta gelip duran yerimden ulu şirkin görünüşleri varada durduk. Näme diýdi? Ve şirkul ekberu enwa'uhu kesiratun. Ulu şirkin görnüşleri kan. Ýöne medaruha ala arba'ati enwa'in. Ýöne umumi näme şu 4 görnüşiniň üstünden çykanak diýer. Yani ulu şirkin görnüşleri kan ýöne esasy şu 4 görnüşi we beýlekler hem näme şu 4'ün haýtam bolsa birine bagly bolup durýar. Şolaň birinjisi näme? En-naw'ul awwal ulu şirkin esas ummatda giýinden ýaýranam şul bolanlar. Şirk-i da'wa. Dogadylak ibadatyna ikilik etmeklik. Şirk-i da'wa diýdigi dogadylak ibadatyna ikilik etmeklik. En-naw'ul awwalu ulu şirkin birinji görnüşi şirk-i da'wa. Ve şu wagtda Muhammed ummatynyň esasy musibaty ina şu meselede. Muhammed ummatynyň içinde näme? Allah sevýän, peýgamberi sevýän, dine sevýän, ol seýrek duş gelýän adamlar. Ya meselen näme? Äşgär bir guta çokunup, gawra çokunup beren näme? Baram bolsa ýöne känäl, ýöne esasy ummatda giýinden ýaýran şirk. Gystananlaryna Allahdan gaýryn çağırmak. Gystananlaryna näme? Allahdan başgany çağırýarlar. Ya danim näme dogadylak edenlerine ölülerden dogadylak etýärler. Perden sorasylar käbir mahlukdan soraýarlar. Rızgal bereket onuň käbir mahlukatlardan soraýarlar. Hajatlaryny mahlukdan soraýarlar. Şefaagaty mahlukdan dileýärler. Esasy ummatyň musibaty we giýinden ýaýranam şu dogadylak ibadatyna ikilik etmeklik. Dedim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Ed-du'a'u huwal ibada. Köpçülüklöýün adam näme üçin şu şirke düşýär, şu dogadylak ibadatyna şirke düşýär. Sebäp diýsen näme köpçülüklöýün adam şu dogadylak etmekligiň hem näme ibadatdygyny bilen aklar. Şunmy? Her sapaklamada da näme täden bar agdaýar. O agdaýan adamda näme umumi dinne agdalan sözleri, umumi dine degişli sözleri näme köpçülüklöýün şu adamlara ters ya da dar manysynda berýärler. Edil şu dogadylak diýilýänler, ibadat diýilýänsedem şu wagt köpçülüklöýün adamlara ýa-da ters manysynda berýärler ýa-da dar manysynda berýärler. Şu köpçülüklöýün adamyň düşünjesinde ibadat diýmeklik näme diýsen, namaz okamak diýip düşünýär. Namaz okamak ýa agyz beklemek ýa hac etmek ýa zekat bermek ina şu zatlar näme ibadatdyr öýtýär. Ama hakikatta näme ýankyratlar ibadat ýöne näme hemmesi dälle nämesi käbir görnüşleri ama ibadat kän ibadat sanak bu top bolany. Hatta bir musulman doganyň ýüzüne gülüp bakmaklygyň ibadatdygyny bilen aklar. Hatta bir näme suwsan bir janawar it pişigen bolsa şoňa suw bermekligiň hem ibadatdygyny bilen aklar. Ya bir guşşagaşyň näme çagat hewurtgadan gaçan bolsa şony näme Allah üçin alyp hewurtgasyna goýmaklygyň näme ibadatdygyny bilen aklar. Edil şoňa alyp dogadylak etmekligiň, gyssananda Allah'y çağırmaklygyň, daýananda Allah daýanmaklygyň we hajatyny bir Allah'dan soramaklygyň we şefaagadan bir Allah'dan soramaklygyň ibadatdygyny bilen aklar. Bu zatlar näme bir erki ihtiýarynda aklar, iste Allah'dan sora, düşündiňmi? Iste bendesinden sora sen bir uly günah ol şirke düşüp dinden çykmaklygy aňarda dursun, hatta günah düşýänliklerine näme bilen aklar. Olaň nazarynda yani zat soramaklyk ýöne bir mahluk bilen mahlugyň arasynda dünýäwi zady soramaklyk durýar. Mysal üçin men galama mätäş dogry dämi? Galamy senden soraýyn, bundan soraýyn, meseleni ýetgedip duranok. Şunmy? Men günah düşemek. Senden galam aldym ne, ondan galam aldym ne? Ya mysal üçin men çörek almaly, gidip senden aldym, ondan aldym, men hiç tüýse günah garanamak. Amma adamlar şu ibadat meselesinde de, şu dogadylak meselesinde, hajat soramak meselesinde de şu benne arasında käbir hajatlaryny, gerek zatlaryny soraýşýarlyk zat durýarlar. Ýok. Ibadat meselesinde oňalyp da. Käbir zatlary bar näme benne arasında bir-birinden soralanyny näme benne bir-birine näme şu zady çözüp bilýär. Mysal üçin men ruçka mätäç
Senden soramda sen maňa ruçka bermeklik başarýan. Sen näme mümkinçiliginde bar da. Emma şeýle bir zatlar wa benne gullar bir-birlerinin arasında o zatlar sorap bilen aklar. Käbir zatlara o diňe Allah'ın hakyna qyratlar. O diňe Allah'dan sorulmaly zatlar. Allah'dan başka hiç bir adam o zatlar sana näme berip başaranak. Olam mysal üçin ırzykyny artdyrmaklyk. Men bar bir mahlukdan men ırzykymy artdyr diýip sorap bilemem. Şunuňmy? Men bar bir mahluga näme ölü bolsun, diri bolsun, maňa şefaat et diýip bilemem. Şunuňmy? Ya bir mahluga ölü bolsun, diri bolsun, peýgamber bolsun, perişte bolsun, maňa ogul ber, gyýyz ber, derdime derman ber. Şunuňmy? Ya men düşmanymı sen yeňip ber, meňe düşman yetmez ýalagat. Men owamy gory, men ilimi gory, men öýümi gory, men nefsim malymy gory. Bu zatlar näme? Adamdan, mahlukdan dilek bilemem, mahlukdan haýyş edip bilemem. Şoň üçin näme? Biz hukmani suratda, ýa-ni haýalat näme dine degişli zatlary dogry düşünjesini bermeli adamlara. Emma gynansaňam şu wagt näme? Köpçüliklerin adamlar dine gelip bilen aklar sebäbi näme? Sebäbi öň bulara dine degişli zatlar ýara ters düşünje bilen düşünürler ýa-da dar düşünje bilen düşünürler. Şunuňmy? Enne bizi näme etmeli bolýas? Biziň gerdenimizde bu wagt düşüp oturan wagt näme gaty agyr. Biziň gerdenimizde diňe bir alymyň kitabyny beni okaýmaklyk näme düşmekdänim. Buň daşynda şu kitabyň içinde agdalan käbir zatlar näme hakykatda musulmanlaryň ýanynda bir belli mälim zat bolajak ýaly gonyna belli däl, indi mälim däl. Inni hatda sözmesed käbir zatlaryň üstünde durmasaň näme okaýan kitabyňa, okatýan kitabyňa köp adam düşünüp bilenä. Şoň üçin näme uly şirkiň birinji görnüşi näme diýip doga dilegde şirk etmeklik, doga dilegde ikilik etmeklik. Ine şu sözler entäm aşagyna näme giýirmen şu sözde dursun. Näme üçin sebäp diýsen ibadet diýilýän sözüň manysini biziň halkymyz bilenä. 5 milyon musulmana bark sorasan, özlerini musulman diýen adamlarına bark sorasan, doga ibadet diýmek näme diýsen bilen aklar. Ibadet bilýänem bir namaz roza şuňa alaqatlar diýýäýmez. Ýok, ibadet diýmeklik näme? Düýünki tapaklarda aýtdyk dogry, ibadet diýmeklik Kur'an hadisde näme buyurulan zat Allah'ın rızalygy üçin etmeklik we Kur'an hadisde näme gaýtarylan zatdan Allah'ın rızalygy üçin gaýtmaklygy näme diýilýär diýdik? Ibadet diýilýär diýdik. Şu ibadet diýilýän zatyň hiç birini Allah'ın ýolundan gaýryň ýoluna etmeklik bolanok ýa-danym. Şu ibadetleri Allah üçin edende ýene bir mahlugy şoňa goşup şärik etmeklik bolanok. Tawba etmeklik ibadet. Ýöne bir musulman tawbany Allah'ın rızalygy üçin etýär, emma biri pirinin rızalygy üçin etýär. Şunuňmy? Piri buňa tawba etýär, bulan bar pirinin diýenligi üçin tawba etýär. Pirinin radylygyny tapmaklyk üçin näme tawba etýär. Bular ýa näme şirk bolýar. Sebäp biziň bu tawba ibadetyny bir mahluk goşdy ýa-da şu mahluk üçin etdi tawbany. Allah üçin etmedi. Edil şoň alak näme? Hajatyny soramaklygy näme bir Allah hajatyny soramaklygy ibadet. Ýöne nähile hajatlaryny soramaklyk ibadet? Diňe Allah'ın başarayan hajatlaryny Allah'dan soramaklyk ibadet. Emma käbir hajatlar we ýa-ni misallar berdik. Mahlukdan soranyň bilen sen şirke düşýän. Olam ruçka mätäç. Ýa misal üçin o jaýda misal diýeli bir zat bar. Sen şonu akelip ber diýemde, sen şonu akelip bermekligi başarýan güýjüň bar. Sen mümkinçiliginde. Şonu senden haýyş etdim. Bu ýardamlaşyk diýilýär. Buňa ibadet ya gul hojaýyn näme buňa alak sözlere girenek. Bu diňe näme yardımlaşmaklyk diýil. İslamda yardımlaşmaklyk näme gadagan edilenler. Gaýtam tersine İslamda yardımlaşmaklyk ünnelen Allah tarapy näme heweslenirlen şu ibadete. Ve taawanu alal birri ve takwa diýip Allah taala goýdy. Takwalyk bar ýerlerine, sowap bar ýerlerine bir-biriňize yardımçy bolun diýip. Ve la taawanu alal ismi vel udwan günah we düşmançylyk bar ýerlerine näme yardımçy bolmaň diýip. Emma mahlukdan bir-biriniň başaryan zadyny sorasa, ol näme şirkde. Haçan şirk bolýar? Mahlukdan näme mahlugyň başarmayan zadyny sorasa şirk bolýar. Indi edil şoň alak näme doga dile geçjek bolýar biri. Näme doga dileginde näme ogul dilejek bolýar, gyýy dilejek bolýar, keseliniň açylmaklygyny soraýar. Ya misal şu näle şefaat isteýär. Şu zatlaryň hiç bir näme Allah'dan gaýry hiç bir kesden näme sorulmaýar. Gyssanýa kömek gerek, gark bolup barýar. Şonda näme
erenler pir çağırya käwür adam. Käwür adam Allah'ın çağırya. Allah'ın çağıryanınki dogry emma Allah'dan gayryn çağıryanınki dogry däl. Ve näme giyin işleyin şu wagt ummatda ýaýranam näme diýip ine şu şirk. Üç adamın ikisi näme gyssansa ya pirim ya Davud ya falan. Näme şuňalak näme mahluklary çağırýarlar. Şoň üçin näme hukmani suratda biz bilmeli. Her bir musulman näme hajatyny bir Allah'dan soramaly. Sebäp diýsem näme ýankyýalyk agdaran hajatlar Allah'dan başga hiç bir kes näme sorap bilenak. Musulman näme gowy halatda da Allah'dan hajatyny soramaly we gyssanyn halatynda da. Emma öňkü müşrikler näme derken bol halatlaryna, gowy hallaryna, gyssanmadyk ýagdaýlaryna butlaryny çağırýan ekenler. Emma gyssaga düşdiler. Näme Allah'yny çağırýan ekenler. Şo wagtynda näme delil getiripdir. Ankabut surasının 65-nji ayetinde Allah Teala näme diýär? Yani müşrikler barada habar berýär. فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ إِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ Eger de diye, onlar münseler diye, qayıklara, gemilere, fülk, qayık, gami, qayık, gami. Haçanla diye, önkü müşrik bolanlar, qayıklara, gemilere, denizlere münseler diye. Birden ki, näme denizde deryada tupanlar, yeller turup tolkun bulan gamisin qayıgını eylek beylep zıngı berse. Näme Allah'dan başga bulara necat bermejegini, Allah'dan başga bular bu harasattan tupandan gutulurjogyny ýokdugyny bilerdiler de näme da'avullaha muhlisina lehuddin. Bir Allah'ın çağırardylar diye. Felemma najjahum soň Allah Teala olar näme ýanky apy tupandan gutulurundan soňam İza hum yüşrikun. Yine näme dip başlaýarlar diye, şirk edip başlaýarlar diye. Şunumy. Ene öňkü müşrikler hali. Müşrikler näme? Gyssansalar bilýärler. Allah'dan başga hiç kimin näme oňa dadyna yetişmejekligini. Emma öýlerinde bol çelki bol elin gezip ýörkäler näme? Allah ýatlaryna düşenok bolan. Biri Lat diýip gygyrýar, biri Uzza diýip gygyrýar, biri Hasan, biri Husayn diýip gygyrýar. Emma şu ayetin aşağında başka kitaplarını Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullah açıklaýar. Kavaidul Arba'da. Emma diye bu zamanın müşrikler näme diye? Öňkü zamanyň müşriklerinden erwet diye. Näme babatyndan? Öňkü müşrikler gyssananlaryna dine Allah'yny çağırýardylar. Dine gowy hallaryna şirk ederdiler diye. Emma bizim ruwatky müşrikler bol. Gyssananna näme? Gyssansa şirket ya gowy halyna da Allah'yny ýatlaýar. Şunun tersine öňkü müşrikler näme gyssananna tawhide gelýärdiler, gowy hallarynda şirket ýadylar. Emma bizim şu wagtky zamanymyzyň müşrikler näme? Gyssansa gaýtam Allah'yny unutýarlar, bol ýagdaýyna gelseler, gowy hala düşseler näme? Allah'yny ýatlaýarlar. Tersine. Şoň şüpläme diýär qala al-musannif rahimahullah ta'ala fil qawaid al-arba'a Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullah Kavaid al-Arba' 4 kaide diyen kitabının 4-nji kaidesinde näme diýär? Anna müşriki zamanina aghladu şirken min al-awwalin. Näme şu zamanymyzyň müşrikleri awwalky müşriklerden näme gaty erbet diýär. Näme üçin? Lianna sebebi awwalinler awwalky müşrikler yüşrikuna fir-raha. Olar näme gowy hallaryna şirk ederdiler. Ve yuhlisuna fi'ş-şidde emma gıssany berseler näme bir Allah'ın çağıradılar diye. Ve müşriku zamanina şirkuhum daim. Ama bizim şu wagtda zamanymyzyň müşrikleri näme? Gowy halynda detýärler, erbet halynda da. Gyssaran hallarydan butlaryň gabrlaryny, çöplerini, çörlerini çağırýarlar we gyssanmasalar. Gowy ýagdaýda da agyşan, gyssansa da agyşan. Şunumy. Direse de ya Davud, diremese de ya Davud. Şunumy. We yine bir babatdan näme şu zamanyň müşrikleri, öňkü zamanyň müşriklerinden näme erbetligi. Öňkü zamanyň müşrikleri şirk etýän zatlar näme? Arasda zatlara şirk etýärler. Näme peýgamberleri, perişteleri ýa-da günah etmeýän don jansız zatlar çağırýarlar. Emma bu wagtky adamlar näme gyssanana çağırýanlary köpüsiniňki perişte de peýgamber hemden. Näbelli adamlar çağırýarlar. Cadugoylar çağırýarlar, jinnar çağırýarlar, şunuňmy?
Ya bolmasa näme bir kapyrın gabrına çokunýarlar. Şunuňmy? Yani bu wagtda adamlaryň şirki näme öňküden has erbet. Hatta näme şu aýatyň tefsirini aýtýarlar, ýani Ankabut surasynyň 65-nji aýatyny aýtýarlar. Käbir tefsir kitaplaryna gelýär. Gyssananlaryna müşrikler näme diýer ekenler? Şu wagt Allahdan başga bir kömek etjek ýok. Öňkü çağırýan zatlarynyň barysyny taşlan, bir Allahny çağıryn diýer ekenler. Şunuňmy? Şoň şu öňkü müşrikler şirke düşse de, küfür etseler hem bu wagtlardan näme azda känne olar näme akylly bolanlar. Emma bu wagtlarda näme aklym galmady, imanym galmady, dinim galmady, hiç adam galmady. Şoň şu näme diýär? Müşriki zamanina anna müşriki zamanina aghladu şirken min al-awwalin. Bizim zamanymyzyň müşrikleri diye öňkü awwalky müşriklerden hem gaty erbet diye sebäp diýsem, öňkü müşrikler näme gyssanan hallaryny Allahdan başga hiç kim ýatlaryna düşmezdi diye. Emma soň näme gow hala düşseler, başlaryna musibatlar, belalar, beterler göterilse, onuň näme butlary, çöpleri, çörleri ýatlaryna düşüp başlardy diye. Gyssanan Allahdan başga zat ýatlaryna düşmezdi diye. Emma bu zamanyň müşrikleri näme? Şunuňmy? Gow hallaryna käwat Allah diýen bolýarlar. Şunuňmy? Emma gyssany berseler Allah'ın düýbünden ýatdan çykarýarlar. Goýa olaň nazaryna näme hemme zady görýän, hemme zady eşitýän, isläm zadyny edip başarýan kadir Allah ýok ýalap şunuň. Gyssanta näme diňe plan ewliýa gidip gördüňmi? Ya plan ewliýa barp gördüňizmi? Plan pir näme diýdi? Plan pire dem çaldyryp gördüňizmi? Dem üstüdip gördüňizmi? Biri näme Allah'dan dilap gördüňizmi diýen ýok şunuň. Biri mysal üçin çagasy bolmasa näme ondan işan heleylerim kän. Eýranlar näme molla heleyler, işan heleyler diýär. Şunu bir tapar fetwa berýän näme işan heleylerim kän. Näme biriniň çagasy bolan okmuş diýilse, plan gawra ýok gördüňmi? Plan ewliýa barp gördüňmi? Şunu plan ewliýanyň duýduny çyrp gördüňmi? İçinde biri näme Allah'ın arzalygy üçin näme bir hassamy butullar derman berdi, sadaka berip gördüňmi? Tehejjüde turup näme secdede Allah'dan dilek edip gördüňmi? Şunuňmy? Günah etýän, belki şu günahlyň sebäp bilen Allah Taala sen näme perzentsizlik cezaty bilen cezatlandyrýanlar. Günahlyňdan tawba edip gördüňmi? Buny diýen ýok. Şunuňmy? Şoň şüp näme şu şirk ýani agdalýan şirk dogadylygda edilýän şirk näme gaty erbet şirk, ödem giýinden ýaýran şirk we birinji ýaýramaklygyna sebäp bolan zatlaryň biri näme ibadat sözüniň näme köpçüliklerin adamlaryň nazaryna ters düşündürilýänligi ýa-da ibadat sözüni näme dar düşündürilýänligi. Ibadat näme diňe namaz, roza, gurbanlyk, haç bu zatlardan çäklenenek. Ýani gyssanyňda Allah'y çağırmaklygym ibadat. Biri gyssanyň Allah'dan gaýryny çağırdymy, eýem şol adam näme dinden çykýar. Şefaady näme soramaklygyň ibadat. Şoň şu şefaadam diňe Allah'dan soramly. Köp adam pikir etýär biz şefaat diňe Allah'dan soramol diýemizde, perişteler we ulamalar we peýgamberler şefaat etmeýändir öýtýärler. Şunuňmy? Ýok. Bu diýdigimiz näme? Olar şefaat edenek diýdigimiz. Olar şefaat etýär. Şunuňmy? Peýgamberim şefaat etýär. Peýgamberiň şefaady hak, ulamalarym şefaat etýär. Şehitlerim şefaat etýär. Ulluk ýaşyna etmen ölen çağlarym şefaat etýär. Sen amal salahyňam şefaat etýär. Ýöne Allah izin berenden soň, Allah ursat berenden soň, şuňa şefaat edäý diýenden soň, Allah Taala'dan şolara şefaat etmeklige ursat berilmese we sana da aýratyn suratda şefaat etmeklige ursat berilmese, ol adamlar şefaatyň eýesi bolsa-da, ol adamlar şefaat etmeklige ursat berilen adamlaram bolsa, näme tek başlaryna Allah'dan ursat almasyzdan şefaat edip bilenaklar. Şoň şuň soňunda şefaat edem näme Allah Taala'nın eline bolup durýar, Allah Taala'dan çödülýär, şoň şu şefaatdan bir Allah'dan soramaly. Soň ýene näme aşak gaýtýar, ýene Muhammad ibn Abdullah rahimahullah Qawaid al-Arba'a diýen kitanyň söz başlygynda näme diýär? İza dakhala aş-şirku fil ibadati fasadat kal hadasi iza dakhala fi at-taharati diýär. Biz näme üçin ibadatda şirk etmekligi bilmeli. Sebäp diýsen diýär. Bir adam täret alandan soň, meydan etse, şu meydan etmeklik, onun alınan täretin bozuşýarlyk edil şoňala. Şirk diýilýän adam sen ibadatyn bozýar diýär. Sen musulman bol, islama girenden soň pikir etme diýär, senin näme şu imanyň bozulmaýanlar öýdük diýär. Şunuňmy? Bir adam soň mysal berýär täret bilen. Sen täret alandan soň
Täretin bodayan zatlaň badygyny kabul etýärmi diýe. Kabul etýärmi adamlar şu wagt? Kabul etýär hemmekşi. Edil şoňalyk. İslama gireninden soň İslamyny bodayan zatlaňyň badygyny kabul etdi. Tabi indi bu biziň aramyzda şeýle bir hemme mälim zat ýalyk da dogry dämi? Täret alaňdan soň täredin bodayan zat ba, edil şoňalyk İslama gireninden soň sen İslamdan çykarýan zatlar bar. Ýöne köpçülükleýin adamda ýanky birinji agdan zadymyz indi mälim. Ýani täret alaň soň täret bodayan zatlar bar. Namaz okanda namazyň bodayan zatlar bar. Rozanyň bodayan, haçyň bodayan zatlar bar. Emma yine näme käbir bidgatçylar tarapyndan, sopular tarapyndan, murji'eler tarapyndan köpçülükleýin adamyny näme käbir sözler bilen arkaýyn etdiler. Olam näme la ilaha illallah bilen hiç günäň ziýany ýok diýdiler. Täret bodayan zat we namazy bodayan zat we ýöne İslamyň imanyň bodayan zat ýok diýdiler. Sen la ilaha illallah'yň bolluk utordy näme sen ediber. Sen giren soň näme yani goýa bir la ilaha illallah diýip İslama giren soň näme sen çykyp bolmaýan zat diýip düşündirler adamlar. Näme sen ediber. Şu esas sen özüňe musulman di, şu la ilaha illallah diýenden soň İslama gir, onuň näme sen ediber ýyry üçden ki cenneti diýip näme düşünje goýdular. O yanlış düşünce. Ol Peygamberimiz tarapyndan näme berilen zat däl. Ol Allah tarapyndan näme berilen zat däl. Sapaklan bana bana. Ve qala rahimahullah diye. Indi näme her kim hukmani suratda näme bilmeli. Näme täretini bodayan zatlaryň bar bolşýarlar, näme awadatyny bodayan zatlaryň bar. Şoň üçin näme biz hukmani suratda näme talipler, dawatçylar näme etmeli? Adamlary iki tuzakdan çykarjak bolup çalışmaly. Düşündiňmi? Bu diýdiňmiz näme? Adamlary iki tuzakdan çykarmaly. Yani adamlar näme kafirleri, kafirler ya zalimler tarapyndan näme bedeni tuzağa düşübilýär. Yani kapasa salyp bilýärler, türmäge salyp bilýärler, dogry dämi? Emma kafir adamlar näme erkin tuzakda adamlar. Bu näme hilap bolýar? Erkin tuzakda adamlar. Onuň teni beden erkinlikde de ýöne kellesi kapasda. Düşündiňmi? Aň düşünjesi tuzakda, düşündiňmi? Şu wagtda Muhammed ummatynyň köpüsiniň tuzagy näme beden tuzagy dällanim. Pikir tuzagyny düşündiňmi? Şu köp adamlar näme üçin dogry gelip bilenak? Köp adamlar näme üçin hakky kabul edip bilenak? Sebäp diýsen, musulmanyň näme pikiri, musulmanyň inanjy, musulmanyň oýu pikir nazary tuzaklanan. Bir topar sopyň tuzagyny düşündiňmi? Bir topar murji'eleň tuzagyny, bir topar munafyklaň tuzagyny. Edil şu wagtky näme ýanky gurrunam tuzak düşündiňmi? Yani la ilaha illallah diýdiňmi? Näme sen ediber sen dinden çıkanak. Bu tuzak düşünün, bu ters görürüm. Ona ağırlanıp, näme la ilaha illallah diýenden soň, ýangy dinden çykarýan zatlardan saklanmadyk adam o dinden çykýar, düşünün. Şoň üçin hukmani suratda näme adamlar şu hakykatdan kabul etmeli. Diňe täretin bodayan zat ýok. Näme? Diňe namazyň bodayan zat ýok. Edil şoňalyk näme dinini, İslamyny bodayan zatlarym bar. Dinin İslamyny bodayan zatlarym näme şu öwrenýän zatlar mı? Şirk, kufur düşündüňmi? Doga dilek ibadetinde näme Allah'dan gaýra näme doga dilek ibadetinde şirk etmeklik, ikilik etmeklik kimde kim la ilaha illallah Muhammedun Rasulullah diýip İslam'a girenden soň şu wagtda agdalýan näme ibadetlen haýsam bolsa birini Allah'dan gaýryň ýoluna sarf etse ya da birini Allah Taala näme şärik etse näme meýdan etmeklik täretin bozuşýarlyk şu şirkem näme ibadetini bozýar düşündüňmi? Şu hakykatları näme birinji direlmekligine sebäp bolan soňky bir 3-4 asyryň içinde kim? Ne Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullah. Ve şu döränden beri şu neçenli yeketek düşmançylyk edilen alymam kim? Ene şu. Kafirlerden birinji şu alymy ýigrenýän kimler? Musulmanlar. Düşündiňmi? Näme üçin musulmanlar şu alymy ýigrenýän bollalar? Sebäp diýsen kafirler olur okuya biziň dinimizi düşündiňmi? Emma musulmanlaryň şu wagtky musibaty näme-de okana, düşündiňmi?
Mıs bilen yaşayalar, erteki bilen yaşayalar. Bir topor näme kapırlar tarapından näme yasalan mollalan näme ilmli sumoklan yöne bir batıl rivayetlerine göre näme dine baka berýärler. Yo din beýdip bilen ha. Din beýdilip tanalan, din Kur'an hadisin usulen, din hakiki ulamaların usulen tanalýar. Şoň üçin bu Muhammed ibn Abdullah rahimahullah esasy koloniýan garşysyna näme uruş eden alimler düşündiňmi? Muhammed ibn Abdulwahhab kafirler tarapından, murciyeler, bid'atçılar, gawrpara, sofi, müşrikler tarapından goýulan düzokdan musulmanlar näme erkinligini almaklyk üçin görüşen alim düşündiňmi? Şoş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem we ondan alky peýgamberlere gelenne olan döwürdeş adamlary düzokda däldi. Yani beden düzogunda däldi. Emma peýgamberler gelip şu adamlar näme düzokdan çykardylar? Şirk düzogundan çykardylar, küfür düzogundan çykardylar. Enne bul alimim şu peýgamberleň dawat edişýalyk näme dawat eden alim we peýgambere adamlaň düşmançylyk edişýalyk bul adama da näme düşmançylyk etdiler. Sebäp diýsem, peýgamberiň eden zadyny sen etsen, peýgambere edilen zat sana da edilýär. Peýgamberiň eden zady näme? La ilahe illallah dedi. Şu sözü bilen näme? Bütün dünýä kafirlaryň garşysyna çykdy. Indi edilsen hem şuňalyk, şu zamanna Peygamberimiň diýişýalyk la ilahe illallah adamyn çağırsan. Yani şu la ilahe illallah dolu şu sözüň talabyna laýyk yaşamaklyna çağırsan adamlary bütün dünýä sen garşyňa näme turýar, uruşglan etýär. Şoň üçin näme bize bir kaidany goýjak bolýar. Şeyh Muhammed ibn Abdullah rahimahullah arkayn bolmady ya la ilahe illallah diýen soň ibadatyňa näme bozulýan zat bar diýär. İmanyň, islamyň bozulýan zat bar diýär. Indi bunu düşünürenden soň näme diýär? Fa iza arafta anna ash-shirka iza khalata al-ibadata afsadaha wa ahbata al-amala wa sara sahibahu min al-khalidin fi'n-nar. Indi sen bu zady bilen bolsaň diýär. Ýani bilen bolsaň diýen zady näme täräti bolýan, namazy bolýan, hajar odan bolýan zatlaň bar bolýalyk ibadatyny, imanyň, islamyň näme bozýan zatlaň bardygyny bilen bolsaň diýär. Bilýär. Şirk diýilýän adam haçanna ibadata garlsa diýär, efsedeha. Senin näme ibadatyňam bozýar, imanyň, islamyň bozýar. Ne birinji ziýany şirkin, birlik goýun. İkinci ziýany näme? Wa ahbatal amal. Öňkü eden sowaplardan baýatyny puja çykarýar. Ve üçüncü berýän ziýany näme? Tawba etmän ölse. Wa sara sahibahu minel khalidin fi'n-nar. Ve şirk edip ölen adamam näme? Ömürlük dogdaky bolýar. Şunu şirkine berýän ziýanlary. Şoň üçin oglanlar birinji ine bilinmeli zat şunu. Indi bu ýankydatlar bilen düşünen bolsaň billiya fa iza arafta anna ash-shirka iza khalata al-ibadata afsadaha. Görýän haçanna diýär. Şirk bir ibadatyna garlsa da näme bolýar? Bir ibadatda ikilik etsen hem afsadaha. Aýam şu ibadatyň we imanyň islamyň bilelikde näme fasit bolýar, zaýylanýar, bozulýar. İkinji diýany we ahbata al-amal. Ondan öň dağýalyk gyzylardan beren bolsaň sadaka veren bolsaň, maňlaýyň secde çüýranan bolsa, hemme galanan sogapdan puç bolýar, dökülýär. Ve üçüncü diýanam wa sara sahibahu minel khalidin fi'n-nar we nama o şirkeden adamam ömürlük dogdaky bolýar diýär. Nüştaýda bir ünsimiz çekmeli adamız nama olup yani müşrik bolup ömürlük dogdaky bolmaklygy üçin bir kafir bir adam hemme ibadatyna şirk etmeli düşünmeli. Yarhamukallah. Yekece bir ibadatyna şirk etdimi? Giriye şunu. Yekece bir ibadatyna şirk girdimi bozulýar şunu. Dine ibadaty däl, imany islam dolu bozulýar. Tawba edip kelimesini çöwürip täzeden islama girmese, şol adam musulman däl. Ölenne de näme musulman gabrstanlygyna jaýlanmaýar. Ömürlük näme dogdaky diýip biz itiqad etmeli bolýar. Yani hemme ibadatyny bir Allahyň gardalygy üçin etdi. Emma dine yekece doga diler ibadatyna, gyssananda Allahyň çağırmaklyk ibadatyna näme etýär? Davud peygamber çağırt koy berýär. Ya da mesela Cebrail perişten, ya da mesela Malik babacan çağırt koy berýär. Ömrüne yekece gerek çağırmam, tawba etmän öldüm şol adam, şo musulman hasaplananda, iman, islamy şo çağıran wagtynda gönü bozulýar. Son. Näme diýär? Arafta anna ahamma ma alayka
معرفة ذلك لعل الله أن يخلصك من هذه الشبكة وهي الشرك بالله. إن şurada düşünsen diye, yani şirk diýilýänlerden şeýle bir howpunyň hatarnyň bardygyny bilsen diye. Bu imanını bolýan zatlar bilmeklik ilmi bir iň birinji derejelerde bilmeli näme? Ilmda bolup, ilm bolup durýanlygyny bilsen düşünsen diye. Näme? Allah Taala umid ki diye sen näme şirk torundan näme der diye halas eder diye. Enne sen şirk torundan halas boljak bolsaň, şirk kapasyndan, küfür kapasyndan sen halas boljak bolsaň, onu ilki bilen näme etmeleken? Şu zady bilmeleken, şunu öwrenmeleken. Şirk näme, küfür näme, öwrenmeleken, bilmeleken. Ma bilmesen, öwrenmesen şirkin nämedigini, sen şirkden nädip saklanjak. Tawhidin nämedigini bilmesen, sen Allah'ny ibadatda nädip birlejek. Inne birinjisi ýankyken, näme uly şirkin näme görnüşi kän diýdik ýöne esasy şu dördüň üstüne aýlanýar. Şoňa birinjisi dogadylek ibadatyna näme şirk etmek diýdik. We ýene bir bella geçen zadymyz olam näme dogadylek etmekligem näme ibadat diýdik. Şunuň hajatyny soramakligam ibadat eken. Gyssananda Allah'ın çağırmaklygam ibadet eken, tevekkül etmekligam ibadet eken, şefaat etmekligam ibadet eken. Şunuňmy? Ya Allah öňüň yetişdirmeklik ibadet eken. Nüşi ya sözünden soň Allah'ın yerine başga bir zat goýuldymy, ýa işin aýtdy. Şunuň. Ya Allah bolman, ya Hüseyin diýdinmi, ya Ali, ya Aişan, ya Davud diýdinmi boldy, işin aýtdy. Şunuň. Uly şirke düşýär sen. Şunuň. Indi ikincisi näme? Şirkin ikinji görnüşi. Niyette şirk etmeklik. Şirkun niye vel irade vel qasd. Üçten burada. Yani niyette şirk etmeklik. Bu diýdigi nähile. Yani sen bir buyurulan zady edende näme? Allah üçin etmen bir gabra yakınlaşmaklyk üçin etdiň. Ya da bir haramdan gaýdanda Allah üçin gaýtman bir mahlugy taqdimlanyň üçin. Bir mahlugy niyet edeniň üçin gaýtdyň. Şu niyetinde de sen näme bolmaly? Dine Allah bolmaly. Soğa bir iş etdiňmi, niyetin halisan lillah bolmaly. Haram işinden gaýtdyňmy, niyetin Allah'ın rızalygy üçin gaýdan bolmaly. Emma käbir adamlar näme görýär? Namaz okuýar, namaz okanyna niyeti näme? Şu gabry üçin okuýar. Şunuňmy? Käbir adamlar görýär, damak çalýar. Damak çalmaklygam ibadat, dogry dämi? Emma käbir adam damak çalanna niyetini bir ölü üçin çalýar. Bir öwliýa üçin çalýar, bir pir üçin çalýar. Soňçy şu niyetinde de ikilik etsen näme? Ýem sen şirke düşýär ekeni. Oňa da näme diýär? Şirkun niye ýa-da şirkul irada ýa-da şirkul qasd. Yani şirkun niye niyetinde etýän ibadatyň näme? Etýän ibadatyňda niyetin Allah däl. Şunuň ýa-da ibadat etmeklik isleýände näme? Niyetin isleýän Allah üçin däl. Şunuňmy? Şu ibadat edende kimi qasd etdiň? Şunuň kimi gödäňe tutup etýän şu ibadaty? Yani Allah'ın elle başka bir gödäňe tutup etsen, eýem näme? Sen şirke düşýär. Yani birinji görnüşi näme? Dogadylek ibadat diýdi. Şu dogadylegem näme? Niyet edende Allah Taala niyet etmeli. Gyssananda çağırýan Allah'y çağırmaly. Bir ibadat etýän şu ibadat edende niyetin Allah'ın rızalygy üçin bolmaly. Inni. Buna da delil edip getiripdir Hud suresiniň 15-16-njy aýatynda Allah Taala näme diýär? Men kana yuridul hayatad dunya ve zinetaha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha ve hum fiha la yubkhasun ulaikellezina laysa lahum fil ahireti illa an-nar ve habita ma sana'u fiha ve batilun ma kanu ya'malun. Kim ibadatu taat edenne yuridul hayatad dunya ve zinetaha şu dünyanın panizini ve şu dünyanın zinetini isleyen bolsa diye eden ibadetinde niyeti bir dünyadan bir gowul almaklık, dünyanın bir näme adyna awraýyna gyzyp eden bolsa diye nuwaffi ilayhim a'malahum fiha. Şu dünyada şu näme niyet eden bolsa berersi. Şunu ilmalypdyr Allah üçin näle alim diýdirmeklik üçin. Şunu oňa baranna näme özüni siletmeklik üçin. Zekat beripdir näme? Niyetinne näme? Jomart diýdirmeklik üçin. Şunuň. Oňa näme isleýärmi bererse, jomart diýler oňa diýip. Şunuňmy? Jihad edipdir gaýratly diýdirmeklik üçin, pelwan diýdirmeklik üçin. Näme diýär? Nuwaffi ilayhim a'malahum fiha. Şu dünýede eden amallaryna görä, olaň niyetine görä bererse, näme isleýär?
Ölen son gayratlam diýerler, ona pehliwanam diýerler. Ve hum fiha la yubkhasun. Yani dünyada näme olan amalından zat kemilmez diye. Şu dünyada näme istedimi, şu bi kemter näme isleýän zadyny olar gazanarlar diye. Adabra istedimi, ibadet üstünde adabrayı gazanarlar diye. Ýöne inne idin bil. İdin nämeken olan. Ulaikellezine leyse lehum fil ahireti illen nar. Ana onyalık suratda ibadet edenlere bilin ahirette olara otdan başka zat berilmez diye. Ahirette dine ot kazanacaklar kimler? İbadeti Allah için etmen, avra için. Göz için. İyil için, şan için eden adamlar. Ulaikellezine leyse lehum fil ahireti illen nar. Bilin ana olurdur ahirette näme dine ot alacaklar diye. Ve habita ma sana'u fiha. Ve näme dünyada eden ibadetlerinin bari habita diye. Puç oldu diye. Dünyada ibadet ettiler, bizim gözümüzde sere daimana olan eden zatlar ibadet. Sadaka vermek bizim nazarımızda ibadet. Düşündün yani puç, sebepsin ol ibadet edenle, sadaka verenle, Allah için vermekten näme el açık, cömert didirmeklik için verdi. Ve batilun ma kanu ya'malun. Ve şu niyette eden amalam batıl diye. Ve batilun ma kanu ya'malun. Ve şu niyette eden amallarım batıl. Yani birinci ve ikinci şirkin tapadını düşündünüz mü? Yani birincide bir nämet ya namaz okuya, okanına gavur üçün okuya. Düşündün mü? Ama ikincide näme namaz okanına gavur üçün okanak da namaz hon didirmek üçün okuya. Düşündün mü? Birincinkide niyeti gavur, ikincinkide näme niyeti öz avrayı. Düşündün mü? Namaz hon, ibadet hon didirmek üçün. Yani birincide ibadet gönderiliyor. Ama ikincide ibadeti Allah'dan gayrın yolunu etmedi. Yani niyetinle näme Allah'dan sogap, Allah'ın ırzalığı değerli de niyetinle şu ibadetin üstü bilen attı, şöhratlıktı. Düşündün mü? Avraydı, şunu istedi. Düşündün mü? Şunun için näme dünyada diye kim ibadetin üstü bilen avray istese diye avray alır diye. Düşündün mü? O beri avray kazanarım diye. Düşündün mü? Amalından näme kemel men o istendadı berlerim diye. Yani ahirette olara otdan başka zat berilmez ve bu dünyada eden amallarının bari puç bolur diye. Ve näme yani avray için, avray niyet bilen edilen amalların batıldır diye. Şoň şüper bir musulman ibadeti Allah'ın yoluna edişýärlik, etýän ibadetinde niyetem diňe näme Allah'ın arzalygy bolmaly. Ibadet hon didirmek bolmaly, lal niyetim. Cömert, el açyk didirmeklik bolmaly, lal gayratly, dogumul didirmeklik bolmaly, lal. Hükmani suratda her bir musulman tarafından edilýän ibadet ilki bilen Allah'ın yoluna edilmeli ve niyetem Allah'ın rızalığı bolmaly. Niyetinne de näme Allah'ın rızalığından başka hiç bir zat bolmaly. Enne şu vaatlarına İbnü'l Kayyim rahimahullah näme diýär? Emme'ş-şirku fil iradati ve'n-niyati fezalika bahrul lezî la sahile lehu diýär. Niyette şirk etmeklik diye bu kenarı yok deniz yalık zat diye. Yani biri pul üçün, biri avra üçün, biri gıyır gelin üçün, biri adamın her 1 milyon adam mağaza yani 1 milyon niyet bolubiliyor. 1 milyar adam da 1 milyar niyet bolubiliyor. Her bir adamın özüne göre näme isteyen arzuğu var. Şoň şüp näme İbnü'l Kayyim rahimahullah näme diye niyette şirk etmeklik diye goya kenarı yok näme deniz yalık diye. Ve qalle men yencu minhu diye. Ve şu şirkten sağ bolyanım gatı ad diye. Şu şirkten halas bolubilyanım gatı ad diye. Tamam açıklaya. Nädip şu şirke düşübilýär adam? Men arada bi amelihi gayra vejhillah. Ve neva şey'en gayra at-taqarrub ilayhi. Ve talaba al-jazaa minhu faqad ashraka fi niyetihi ve iradetihi diye. Men arada bi amelihi gayri vejhillah. Kimde kim bir amal edenne, Allah'ın rızalygyny islemese diye. Ve niyetem näme? Başga bir zada yakynlaşmaklyk bolsa, we sogabym ondan almaklyk umyd etse diye. Eýem şu niyetinne istegine şirketdigi bolýar diye. Namaza koya Allah'ın rızalygy üçin näl? Düşündüňmi? Niyetem näme? Namaz hon nidir? Näme iyillere yakynlaş, bilen anamına girmeklik. Düşündüňmi? Dünya yetmeklik, wezipa yetmeklik.
وطلب الجزاء منه. ونام cevasına näme şondan talep etdiýär. Yani adam namaza gosa, ibadet etse sogabyny Allahdan alýar. Emma bu nämetdiýär, ibadet etdi, sogabyny Allahdan almak niyetinde ýok. Aslında düýbünde sogap niyet ýok. Bu näme almak isleýän zady näme awray, şöhrat, övgü. Fakat eşraka fi niyetihi ve iradetihi. Bu adam eýär näme niyetinde şirk etdiýär. Sebäpsiz ol ýanky eden ibadetini näme Allah'ın arzalığı için etmekten başka bir zadi talep etmeklik için etti. Ve ceale şirken niyeti şirken ekber mahmulun ala men kânet cemi'a a'malihi muraden biha gayre veçillah. Emma men tara aleyhi diye fehuve şirkun asgar. İnne näme bir zadi açıklayacak bolýar. Aslında iyiliğin gözü için ibadet etmeklik näme riya, doğru değil mi? Şun riya bilen bağlantısı var. Şununmy? Haçan riya, yani şu ikinci şirkin aşağına giriyor. Haçan riya şu ulu şirkin hatarından çıkıp kiçi şirke düşüyor. Şunu düşündürecek oluyor. Haçan ne diye bir adamının köpçülüklüğün etyen amali näme Allah'dan gayriyin yol için bolsa diye eýen bul adam näme ulu şirke düşüyor. Müşrik bolýar. Şununmy? Ve ceale şirken niyeti şirken ekber, yani niyet şirkini näme ulu şirketdi näme sebäpden men kânet cemi'a a'malihi muraden bihi gayri veçillah. Kimde kimin etýän amallarynyň ibadetlerini köp bölegi diýe näme Allah'ın rızalygy üçin bolmasa näme eýem onun riyasi, onun näme niyette eden şirki ulu şirke düşürýär diýe. Emma diýe kimde kime näme käbir ibadetine riya gelip gitse diye. Düşündüňmi? Käbir ibadetini, hemme ibadetini, käbir ibadetini näme iyiliň gözü üçin etse diye. Onky eýem kiçi şirk bolýar diye. Düşündüňmi? Ine bunam geljekki sapaklarda açyklar. Ýarada bir sapaklarda açykladyk ama riya näme iki halatda ulu şirke düşýär idi. Düşündüňmi? Riya iki halatda kiçi şirk ulu şirke düşýär. Başga halatda kiçi şirke düşýär. Ulu şirke düşýäniň birinji halaty biri İslam'a girenne näme Allah üçün girmedi. Adyny abraýyny saklamak üçün, dünýäsini saklamak üçün, janyny, malyny saklamak üçün. Oňa da misal Peýgamberiň zamanasynda Medine'de bolan munafyklar üçün. Medine İslam şäherine urlansoň, Medine'ň käbir kafirleri billi. Biz İslam'a girmesek näme öldüräýmesinler. Biz İslam'a girmesek näme adymy da abraýymy gidäýmesin diye niyet bilen näme şu ada abraýlaryny saklamaklyk üçin, janlaryny, mallaryny saklamak üçin bize musulman diýdiler. Şunumy? Musulmançylyga girenlerine Allah üçün girmediler. Bular näme munafyk, kafirňem nejifi. Bir ýa ikinji görnüşi ulu şirke çykarýan oňa näme diýdik? Bir adam girenne İslam'a Allah üçün girýärdi, ýöne soňky etýän ibadetleriniň köp bölegini Allah üçün edenler. Şunumy? Ne şu iki bölegi ulu şirke girýär. Şunumy? Riya bolsa da ulu şirke girýär. Özüne de munafyk diýilýär şolara. Şunumy? Adam şolan şirki niyetine. Şuna şirkün niyet diye. Niyete İslam'a girenlerine ya ibadet edenlerine niyetlerine ikilik etýärler. Şunun bular näme ýa iki suraty seni dinden çykarýar. Emma bir adam İslam'a girenine Allah üçün girdi. Ve umumi ibadetlerini Allah üçün etdik. Yani käw wagt näme? Käwir ibadetlerini riya ýerkitýär. Şunumy? Bir üçin mysal üçin 5 manat bermeklik niyet eden bolsa, ay az verdi diýmesinler diýip kä halatda 10 manat berip goýberýär. Şunumy? Ya namaza kul huvallahu goşak bolsa elhamdan soň ay gysga sürede okut diýmesinler diýip mysal üçin ammany goşak goýberýär. Şunumy? Ana buňa alyk bolsa bu kiçi şirke düşýär. Şunumy? Oňam giňişligini geljekki näme sapaklarda alar diye. İkinci näme görnüşinem Allah. Umumi netijesi gysgalyp aýdamyzda da näme yani her bir musulman yani etýän ibadetlerini bir Allah'ın ýolunda etdi. Allah üçün etýän bolsa näme niyetinde de näme Allah'ın arzalygy üçün bolmaly yani. Ibadeti Allah'dan gaýryň ýoluna sarf etmekligen bolanok ya bir mahlugy Allah ibadet edende şärik etmekligen bolanok. Woşo sanna näme seni ibadet etmeklige iterýän adam näme bolmaly? Diňe Allah'ın arzalygy üçin bolmaly. Seni bir ibadet tagat etmeklige iterýän zat näme? Awray bolmaly. Şunumy? Şan şöhrat bolmaly. Şunumy? At awray bolmaly. Sen şu ibadeti Allah üçün edişiň ýaly seni ibadet etmeklige iterýän adam ýene Allah'ın arzalygy üçin bolmaly.
başga zat bolmaly. Üçüncü görnüşü näme şirkut ta'a. Boyun bolmak, taat etmeklik meselesinde de kafir adam dinden çıkıp bilýär. Düşündiňmi? Kafir meselede näme? Uluguna gadan ya. Kafir meselede kafir adam bir alyma, bir molla mufta näme? Boyun bolup şoň diýen näse dinden çykýar. Düşündiňmi? Oňa mäzir gelýär. النوع الثالث شرك الطاعة diye. Taat etmeklikde, boyun bolmaklıkda, birinin diyen etmeklikde de adam şirke düşüp bilýän eken. İlki bilen delilini alýar. Ondan soň misallaryny berýär. Allah Teala Bara'a surasının 31-nji ayetinde şeýle diýär. İttehadu ahbarahum ve ruhbanahum arbaban min dunillah والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. Allah Teala näme Yewreýlerden, Hristiýanlardan, kafir adamlar öz molla müftülerini, Hudaý tutunanlyklaryny habar berýär. Şeý diýär. İttehadu tutunlu diýär bir topar adamlar ahbarlaryny, mollalaryny, müftülerini ve ruhbanahum ve ibadatxana adamlarını Hudaý edinip diye özlerini. Min dunillah Allah'dan başka. Vel Mesih ibn Meryem ve edil şofanna Meryem'in oğlu İsa'nam diye. Ve ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Nämçin olar beytdiler diye Allah Teala. Olara buyurulanda bir Allah ibadet etmeklikdi diye. Nämçin la ilahe illa hu. Sebäpin Allah'dan başga ibadet etmeklige haqqyl zat ýok. Subhanahu amma yüşrikun. Sizin näme ikilik etýän zatlaryňyzdan Allah pekdir diýip düşündiňmi? Allah'dan başga ibadet edilmeklige çokunulmaklygy näme münasip zat ýokdur diýip. Şirk goşulmaklykdan Allah pekdir diýip düşündiňmi? Bir topar adamlar bolupdyr näme? Bir topar adamlar var eken bizden öňkü ummatlarda. Ýöne näme? Bu habar bizden öňkü ummatlar barasynda gelenen bolsa, şu bizim ummatymyzda da näme şolaň etýän zadyň etýän adamlar bar. Öňkü toparyň ummatlary kafirler näme molla müftülerini Hudaý tutupdyr. Kafirleri öz ibadatxana adamlaryny Hudaý tutupdyr. Kafirleri öz peýgamberlerini, mysal üçin näme İsa peýgamberi. Ve ödem näme hemme dinne de ibadet meselesinde buyurulan zat nämedi? Bir Allah ibadet etmeklikdi. Allah'dan başka hiç bir zat ibadet etmeklik bolan yoktu. Şu zatlar bilip görüp dur kalarım. Şu toparlar näme? Hudaýlaryny çalyşdylar. Hudaýlaryny Allah'laryny köpeltdiler. Bir topary mollalaryna çokunly, bir topary ibadatxanalarına, bir toparlar peýgamberlerine. Ýöne näme? Allah Teala olaň şirk etýän zatlaryndan pekdi. Şu ayetin näme tefsirine gelýär? Näme gelýär? Rivayet etýänem Tirmizi rahimahullah. İmam et-Tirmizi şu ayetin tefsirine Peygamberimiz bilen näme? Hristiyan dininden soň İslam dinine giren bir sahabaň arasynda bir gurrun bolup geçýär. Şonu rivayet etdi. O kim? Adi ibn Hatim. Düşündiňmi? At-Tai. Düşündiňmi? Tai tiresi. Düşündiňmi? Saudiýanyň şu wagtly paýtagty bar Riyad. Şoň teoreklerini Cebel Tay diýip näme bir mantyka bar, bir rayon bar. Düşündiňmi? Tay dağlar diýilýär. Şunu Tay dağlar diýdigi, ýani Tay tiresiniň näme mesken tutan, ýaşan näme ýerleri. Bu Adi ibn Hatim näme Tay tiresinden ödem näme bütün aleme jomatlykda näme nuska bolup giden näme Hatam Taýyň ogly. Şunmy? İslamda, Arapda, Ajamda, nirde bir jomatlykda bir misal berilse näme Hatam Taý misal berýärler. Hatam Tay İslamdan öň ölen adam. Ol kafir bolup ölen adam, musulman däl. Emma Türkmenistanda näme destanlarda, rivayetlarda aýtýarlar Hatam Taý näme öwgüläp, arsa çykaryp näme on dinlän adam Hatam Taý näme bir öwliýa, pir, perişte ýalag adam diýip näme kabul etdi. Emma hakykatda ol adam Allah we Rasulunyň düşmany bolan. Düşündiňmi? Ol adam kafir bolan. Düşündiňmi? Ol adam müşrik bolan. Düşündiňmi? Hatta ogly gelip näme soruya qaqam şeýle adam dedi, ýani jomaatlygyny açyklanmaz etdi.
Şoňa eden näme beren sadaka ihsanlarynyň bir haýry degijekmi o dünýede diýenne Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär, ýok diýär. Düşündingmi? Näme üçin? Erten ol müşrik bolar. Dedi müşrik näme şirk diýilýände güýçli ot ýalak, düşündingmi? Oduň üstüne näçe gowlat atsaň näme ýakşýarak şirk diýilýän şoňalak. Şirk senne, küfür senne otyrmy näçe tagat edäý şo ýakýa, puja çykarýadyr ýa. Inne Adida näme bolan ýanky Hatem taýyň ýöne ogly bilen gyýda islama girýär. Düşündingmi? Hatem taýyň ogly bilen gyýda islama girýär. Ogly kim? Ine şu Adi, düşündingmi? Ödem aw rowayetlerini, aw arasynda gelen rowayetlerin köpüsine şu sahaba rowayet diýip düşündingmi? Men itim goýursam näme diýip goýurmyn. Okumasam näle gatmaly düşündingmi? Aw meselesinde köp sorag jogabyny şu sahaba eden düşündingmi? Mysal üçin haç hadisinde esasy rowayet kiminki? Jabir ibn Abdullah doğru da aw meselesinde esasy rowayet etýän kim? Adi düşündingmi? Emma mesx meselesinde esasy rowayet kopýaýran kim? Şu'ba, Mughira ibn Şu'ba düşündingmi? Enne näme ýanky aýaty okabat ýurqa näme Adi girýär Peýgamberimiň ýanyna. An Adi ibn Hatim annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi ve sellem yaqra'u hadihi al-aya. Adidan rivayet diýär. Burun Peýgamberimiz sallallahu alayhi ve sellem şu aýaty okabat ýurqa ýanky Adi eşdiýär. Bir topar adamlar Hristiýanlardan, Ýewreýlerden, näme öz molla müftülerini, öz näme ibadatxon ilmli adamlaryny özlerine Hudaý tutup durlar diýär Allah Taala. Inne Adide ön kim bolan? Hristiýan bolan, düşündingmi? Hristiýanlaryň hem Rakusi mezhebinde bolan, düşündingmi? Rakusi mezhebinde bolan. Inne gönümel Adi näme Arap bolan, soň bu aýaty düşünip atýar. Özleri barada gurrun berilýänini. Gön bu aýaty eşdemden näme faqultu lahu diýär. Gönü Peýgamberimize aýtdym diýär. Inna lasna na'buduhum ya Rasulullah. Biz olara ibadet edemiz atdyga diýär. Düşündingmi? Görem ibadatyň nämedigini bir wada düşünmedik görýärmi? Inna lasna na'buduhum. Biz olara ibadet edemiz atdyga diýär. Ondan Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu açıklaýar, düşündingmi? Yani şolaň eden wadynyň ibadatdygyny aýtdy. Qala Peýgamberimiz näme diýär? Alaysa yuharrimuna ma ahallallahu fetuharrimuna? Allah halal eden zatlaryny haram diýenne sizem öz molla müftüleriňe de boyunmalardyngyzmy diýär. Yani Allah halal diýen zatyna sizin şo molla, mufti, ulama, ibadatxon diýen adamlaryňyz Allah halal diýen zatyna haram diýenne siz Allah'ın hukmuna alýadyňyzmy ýa-da molla müftüleriňizden alýadyňyzmy diýär. Ve yuhilluna ma harramallahu fetuhillunahu ve yuhilluna ma harramallahu fetuhilluna. Ve sizin şo molla müftü diýenleriniz, ilmli ahun ulama diýenleriniz Allah haram diýenine şolaram halal diýenne siz Allah'ın hukmuna alýadyňyzmy ýa-da molla müftüleriňizden hukmuna alýadyňyz diýär. Şonu Adi näme diýär? Faqultu bela. Bu meselede ya Rasulullah diýär, molla müftülerimizden kün alýadyk diýär. Şonu Peýgamberimiz näme diýär? Qala fatilka ibadatuhum diýär. Ana şu meselede Allah'ın hükmünü taşla, ulamalarının hükmünü almaklık, ana şolara ibadet etmeklik diye. Näme üçin? Sebäp diýsen halal haram diýmeklik o Allah'ın haqqy. Düşündingmi? Allah'ın haram diýeni haram. Allah'ın halal diýeni halal. Inni kimde kim Allah'ın haram diýen üçin bir zada haram diýse, şonam ibadet. Görýärmi? Allah'ın haram diýenne haram diýmekligem ibadet. Düşündingmi? Edil şoňalyk. Men şoňa halal diýen. Näme üçin? Allah'ım halal diýdi. Şoň üçin menem halal diýen. Şulam ibadet, düşündingmi? Emma sen gelip, düşündingmi? Şu Allah'ın halal diýenne, mollan haram diýen üçin haram diýdiňmi senem? Eýem Allah'ın hakyny mollan hakyna geçirdim, düşündingmi? Halal hükmüni indirmek Allah we Allah'ın haqqy we halal hükmüni indirmek Allah'ın haqqy. Emma sen şu meselede bir benna verdin dem şu haqqyam bir benna verdin eýem şu meselede sen şonu öýüňe Hudaý tutundyň bolýar. Bir meselede yani Allah'ın bir haqqyny bir meselede bir adama geçip berseňem eýem sen dinden çykýar, şunumy. Enne Adi'den sonra ya, şunumy. Ene sen bilip durdun Adi diye, on Hristiyan kan sen bilýädiň diye şu zat halal. Bir molla da sana yok haram diýdi. Haýsyny alýadym diye. Mollamyň diýenini alýadym ya Rasulullah. Yine soruyor Adi diye. Şunu Allah haram diye. Senin bilyen diye. Mollanım halal diye. Sen
Allah'ın hükmünü alıyordun mu? Moğolların hükmünü alıyordun deyse näme diye? Yok, Moğolların hükmünü alardım diye. Ana boldu diye. Şu mesele yem sen näme? Şu meselede eyyam sen näme? Şirke düştün diye. Şu meselede eyyam sen şonu ödün o näme? Hudaý tutunnun diye. Düşündüňmi? Fequltu bela qala fetilka ibadatuhum. Inni ştaýda bir bilmeli adamı var olanlar. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Ulamalar nämetdi? Şu hadisten näme? Şu ayetin tefsirinden bir peýda çıkardılar. Oğlum bir adam kafir müşrik bolmaklygy üçin etýän zadynyň şirkligini bilmekligi şertdär diýdiler. Şunuňmy? Allah Teala näme diýdi? Olar öz molla müftülerini Hudaý tutanlyklary üçin kafir bolalar diýdi. Dogry dämi? Inni adida şolan bir ýerdemi bir ýerden öz molla müftüsini Hudaý tutanlyk. Bir ýerden birdi. Ýöne şu öz nazaryny özüniň etýän zadynyň küfürdigini bilýärmi? Bilenapdy. Görýärmi? Bilenapdy. Ýöne şonda da Allah Teala şolara kafir diýdim diýmedi. Diýdi. Şoň şu aýetden ulamalar näme peýda çykarýar? Bir kafir öz etýän zadynyň küfürdigini bilmeklik şertde. Şunuňmy? Biz billik şoň etýän zadynyň küfürdigini, biz şoňa kafir diýip itiqad etmeli bolýar. Şoň özüniň hem şoň küfürdigini bilip bilenden soňam şonu da etjek diýmeklik şertde. Murji'eler näme diýär? Duraw diýär. Şu bilýän etýän zadynyň küfürdigini. Belki bilýän näler diýär. Şunuňmy? Billere aydaly gaýtmasa ondan kafir diýerler. Şonu aýtmasalar, bildirmeseler şoňa kafir diýip bilenaplar. Şunuňmy? Ol batyl akida, ol gönümel aýete, hadise garşy gitmeklik. Emma biz näme diýär? Bir adam özüni musulman diýip ýör, ýöne näme diýär? Doňuzyň haramdygyny bilse de plana hun fetwa beren üçin doňuz diýär. Şunuňmy? Süýt horlugyň haramdygyny bilip durqada näme? Bir hökümetiň ursat berenligi üçin näme? Şonu etýär. Aragyň haramdygyny bilip durqada plan mollan näme? Fetwa beren üçin aragy içýär. Şunu. Plana hun diýdi boldy sordy diýip. Şunuňmy? Şoň fetwadan araga doňuda haram diýenä. Şunu. We özüniň etýän zadynyň küfürdigini bilenä. Indi bizim öňümizden şuňalyk bir adam çykdy. Näme? Doňuz diýär. Näme üçin diýär? Doňuz haram diýsen bilýän ýa plana hun halal diýdi diýär. Şoň üçin diýdim men alim dinleýän, men plana hun dinleýän. Indi biz näme diýip şu adamy nähile kabul etmeli biz? Kafir diýip kabul etmeli. Näme ehli sünnet we cemaatın akidesi. Şunuňmy? Sebäp diýsem, şu adi dagam Hristiýan kanamy özleriniň eden zatlaryny küfürdigini bilmediler. Şunuňmy? Emma murji'eler näme diýär? Ýok diýär. Biz kafir diýip bilmeýäs oňa diýär. Ilki şoňa bildirmeli. Gardaş sen etýän zadyň küfür. Nuň bildiremizden soň aýdandan soň gaýmen küfürem bolsa şunu etjekde. Şunuňmy? Şey diýse diýär, onuň kafir diýmeli. Oňa çende näme etmeli? Muslim diýmeli. Şunuňmy? Dawak çalsa iyi ber diýär. Gyýt sorasa beri ber. Imam bolly, ýygyna uý ber diýär. Bular eýem sen awadatyny, nesline ganyny ütgetýär. Irja akidati. Oglanlar birlady şunu. Köp kişi pikir etýär, şu irja akidati, murji'eler akidati. Diňe tagudy goramak durýar. Käbir adamlar pikir etýär, murji'eler diňe kafirliň, müşrikliň näme tarapdar, şolaň arkasyny näme tutýan diýip pikir etýär. Ýok, murji'eler näme bir nejis zady. Bulan akidesi sen nesline mütkötýär. Murji'eler akidesinde ol küfürde. Şunuňmy? Indi sen kafir diýilýän adama gyýz berip otyrsyň. Ondan çağı bolsa weledi zina bolýar. Hem çağan zinadan da otýar. Şoň üçin murji akidesi näme ol gaty howply, hatarly näme erbet akide. Evet, geçet. Şunuňmy? Şoň üçin näme bir adam özüniň küfre şirke düşenligini bilmekligi şertde. Şunuňmy? Sen şoňa kafir diýip hökm etjek bolsaň, şoň eden zadynyň küfürdigini sen bilmekligiň şert. Şunuňmy? Men bildim bir adam Allah söýüyor. Men kafir diýip itiqad etmeli bolýar. Emma ol şu Allah söýmekligiň dinden çykarýanlygyny bilenä. Şunuňmy? Bilmese öwret. Şunuňmy? Öwret. Köp kişi pikir etýär näme? Biz bir ýerine kafir diýip itiqad etsek, oňa öwretmeliler diýär. Ýok, biz ýön ýüregimde kafir diýip itiqad etýän ýöne dawat edemde yumşaklyk bilen etýän ýagdaýa görä. Şunuň yumşaklyk bilen sen bir özüňe musulman diýen adam, şunuňmy? Sen özüň bir islama ýönkän adam, şu etýän zadyňa ulamalar näme? Küfür diýär, şu etýän zadyňy bir musulman ese dinden çykýar, sen şunyň dinden çykmaklyk
sen näme beýtme kelimäňi çöwür täzeden toba et la ilahe illallah muhammedur rasulullah diye İslam'a gel gaýdym şu zatlara girme diye bu dawat babatyndan eýen biz näme yumşak gurulýar emma yüregiň sen şol adamyny toba etmese näme kafir diýip näme irtiqad etmeli. Şoň üçin näme biz ehli sünnet we cemaati Kur'an hadise düşünýär. Allah we Rasulunyň muradyna göre. Allah Taala şu bar adamlara kafir diýdi we olaram özleriniň näme kafirlikde gezip görenden bilen akdylar. Eýem nämeken Allah hüküm etdi onu olan özleriniň kafirlikde kafir amallaryny etýänlerini bilmeklik şertler. Lakin Allah billi olan etýänlerini küfürdigini kafir diýip hüküm etdi. Onda mesele näme kafir diýjek adamyň bilmekligi gerek. Şunu men bir adama kafir diýjek bolsam, şoň küfür etýänligini men bilsem bolýan eken. Ama ol adamam bilmelimi şu etýän adamyň ol şertde. Şunuňmy? Ve seneduhu zayıfun walakinnehu şahidun inde ibn Cerir mawqufa min tariq Habib ibn Abi Thabit an Abi al-Bukhtari an Hudayfa ve fi sihhatihi nazar walakin tefsir al-aya bima zukira meşhurun beyne ahli at-tafasir leysa fihi men yedfa'uhu diye. Näme ýanky hadisin näme senedinde şunuňmy? Şu hadisi bize getiren adamlar näme zınjyryna kawir näme ejizlikler baramy gowşaklyklar baramy umumi näme şu aýatyň tefsirinde näme rivayet edilýän näme hadis diye şunuňmy? Şoň üçin näme hukmani suratda musulman adam ibadet sözüne dogry düşünmeli. Yani şirk birinji ulu şirkin birinji görnüşallyga doga dilekde şirk etmeklik. Görýän halal haram diýmeklik ama ýa ibadety degişdik. Şunuňmy? Allah'ın halalliyenini halal saymagam ibadet, Allah'ın haram diyenini haram diýmekligem ibadet. Inne halal haramam ibadet bolýan bolsa, onu şu söz bize näme netije almaly? Halal haram diýmekligem Allah'ın haqqy. Allah'ın haram diýen zadyny hiç bir hökümet halal edip bilene eken. Şunuňmy? Eger edäýse de şu hökümet dinden çykýar. Şu kanuny goşulanlaram dinden çykýar. Halal haram Allah'ın hakkı bolsa, onda hiç bir hükümet Allah'ın halal diýen zadyna haramam diýip bilene eken. Birden diýäýse de näme bolýar? Dinden çykýar. Sakal goý bermeklik. Farzmy wajib ýöne halalam däl, wajib dogry dämi? Enne bir hökümet näme diýip kodeks çykarýar. Plan ýaşdan aşak sakal goý bermeklik haram diýer. Näme? Allah'ın halal diýen zadyna haram etdim etmedi. Diňe şuňa öýde ýeterli bol. Şoň üçin bu wagtda selef adamna gurulýanlar wallahi Allahdan andi şu aýtýan. Selef akydasy okumadyk adamlar. Bular näme bir adama kafir diýjek boldyň hökümetdir öýtýär. Ýok, bir topor zatlar wa dinden çykarýan. Olar bu zatlar bilen aklar, düşünün. Bir adam bir ýerine tekfir etse, bir adam bir ýerine kafir diýse, gon tekfir hawarç bolýanlar öýtýär. Diňe ýanky mesele ýeterlik bir adamyň dinden çykmak ona. Bar allyk näme plan ýurdun prezidenti öwliýa pir perişte ýalaga adammış. Ama şu meselede näme etdi? Ýalňyşdy. Allah'ın halal eden zadyny men haram etjek dedi. Şu sakal ba, bilyat, hadisde de var, sünnette de var, öwliýa pirler, hemmesem sakally bolan. Ýöne men gadagan etýänini. Şunuňmy? Plan ýaşaşyn, men raýatym sakal goý bermek bolanok diýen. Bolanok gadagan nimek näme? Gadagan düşünüp kullat. Eýem hökümet tarapynyň gadagan edilen zat etmeklik näme bolýar? Cenayetkar bolýar, hem cenayete çekilýän. Şuňa öýde ýeterli bol, şuňa öýde ýeterli. Şunuňmy? Inde Allah halal diýende haram edip otýar bir hökümet. Bilip otýar. Şunuňmy? Inde şoňa kafir diýmeli ýerine gedi bilen akla. Edil şoňa Allah'ın haram edenine de şu hökümet näme diýip otýar? Halal diýip otýar. Allah Taala'nın Kur'anyna geldi, Peýgamberiň sünnetine geldi. Araga näme diýip? Haram diýip. Inne ol litsenze bilen näme diýip otýar? Halal edip otýar. Sana näme resmi ýagdaýda açaçan iýiligini azdyrmaklygy aragsy bilen ursat berip otýar. We seni goraýa, sen magadynyň goraýa, sen haram haridyň goraýa. Sana barmak batyrany arag satýandan üçin cenayete çekip otýar. Ondan aňyrda harama halal etmeklik nämeler bu? Olar düşünýär, ýani murji'eler düşünýär. Haramı halal etjek bolsa prezident näme diýmelmiş? Adamlar plan aýatda Allah araga haram diýer. We sahih Buhari'da da hadis we men bilýän Peýgamberimiz araga haram diýen, şonu da men şoňa halal diýen. Şey diýmeldir diýer. Beý diýmek gerek galo.
Olar siyasada okan näme şeytandan iblisten sapagalan prezidentler olar. Olar näme gurlemöllüğünü gowulýarlar, düşündiňmi? Sana hiç gaçan aqidatyny aýtmaýar. Aqidatyny musulmanlara aşkar etse, o näme boljagyny bilip dur. Şoň üçin näme ilmi ýok, akmak murji'eleň üstü bilen öz küfrüni näme etýär? Aklaýar. Indi biz näme şoň amaly bilen bilip arag näme haram halal faýanlygyny. Näme etýär? Litsenze berýär sana. Ursgat berýär. Yani sen aragsat men seni goraýan, düşündiňmi? Sen şu etýän wadyňa bir däl diýip bilen atdy, düşündiňmi? Şoň üçin bizim mesçitlerimizde näme mollalar, näme wagysçylar, netihaçylar kan arak barada gurlap bilen atlar. Näme üçin? Hökümetiň siýasatyna garşy gitdi. Sizin hökümet gollapdy. Ýylla näme şolaň çakırlary näme etýär? Yer alyp gelýär. Oň üçin gyzyl, kümüş derler bilen bedeýärler. Düşündiňmi? Gyzyl, kümüş derler bilen bedeýärler. We şu taýda arak munasabatyny aýtmalydymyz. Gazagystanda käbir muslimler kamçatdan atışda. Sebäbini bilmesizden şol oglanlar garalaya şu murji'eler. Olar hawariç, olar tekfir, hökümet bilen atışdylar, kamçat bilen atışdylar. Näme üçin atışdylar? Sebäbini musulmanlara aýdan aklar. Gazagystanyň hökümeti arak çykarypdylar. Şu aragynyň daşyna da Allah diýip ýazypdylar. Düşündiňmi? Şoň üçin musulmanlar namys edip hökümetiň garşyna çykdylar. Düşündiňmi? On näme üçin aýdan aklar ýer güne? Düşündiňmi? Yo onu aýtsa hemme kişi olaglanlar söýjek. Düşündiňmi? Olar görelle tutjaklar. Şoň üçin olara näme de? Olar tekfir, olar hawariç, olar näme? İslam prawitilleri bilen näme? Hawarişden gatnaşar, prawitil hudaýly olar. Düşündiňmi? Öňkülere ýa-ni ahbarlaryny, ruhbanlaryny hudaý tutupdyrlar. Molla mufti ibadatxonalaryny hudaý tutupdyrlar. Indi bu wagtky murji'eler näme prawitillerini hudaý tutunýarlar. Düşündiňmi? Prezidentlerini, tagutlaryny hudaý tutunýarlar. Musulmanlar namys etdi, haram bolan, arak bolan nili aragada Allah diýip ýazanlar üçin. Indi olar oňa namys etmän, şolaň namys edenine namys etýärler. Düşündiňmi? Musulmanlar namys etdi araga Allah diýip ýazylan üçin. Murji'eler musulmanyň namys eden üçin namys etýärler. Näme üçin bular namys etýär? Düşündiňmi? Näme üçin bular garşy çykýar? O näme sen näme garşy çykjak ýa-la o? Allah adyny araga ýazyp atýarlar. Düşündiňmi? Şoň üçin o her bir zadyň hakykatyny aýtmaly. Ýöne bir prezidentiniň garşyna çykan, ýöne bir hökümetiň garşyna çykan tekfir hawariç bolan o. Sebäbine seret hak bilen çykan bolsa jezakallahu hayr. Oňorypdyrlar diýip, batyl bilen çykan bolsa onuň aýda o. Onuň aýt. O batylam näme? Şu diniň şeriatyň nämesinde çägine aýt. Şunu şolaň edenler ýalňyşam bolsa, şolar eden ýalňyşlygy bilen dinden çykýan çykana. Dinden çykana ga, taňa dinden çykmadyk adam dinden çykandan ýaqyn bolmaly. Bu murji'eler musulmanyň kafiryn ýagdaýyny bilen aklar. Hawarişler kafirden ýaqyn taňa. Biz näme umumi hawarişler kafir diýip alýar. Şunun selef salygyň itiqadyna iki mezhep bar. Köpçülüklerin selef salyk näme diýär? Hawarişler kafirler diýär. Bir toporam näme? Böyle kafir däl. Ama murji'elerin itiqadyna hawarişler kafir däl. Düşündiňmi? Indi şolaň itiqadyna murji'elerin itiqadyna näme? Hawariç näme kafirlerden ýaqyn. Indi şolar ýalňyşanam bolsa, sen musulman doganyň, ey murji'e, sen hawariç tekfirler et. Doganyň saýan, ýöne ýalňyşan doganyň saýan. Indi sen ýalňyşan doganyň kafirden emerbetme. Kafirin hakkında gurulan aklar emma doğanım diyen adamısının yanlışına gurulayalar. Onam gurulama diyemez. Gurula yöne terörin bir bolsun. Şu musulman doğanın yanlışına tanqitlap bilyen mi? Kafirim yanlışına tanqitlap bilyen. Şoň üçin näme diýär? Bir adam näme? Halal haram meselesinde de goşulsa dinden çykýar. Sen prezident bolaw, sen George Bush bol, kim bolay? Düşündiňmi? Halal haram meselesini goşup bilen ak. Melik Abdullah bol, Saudiýanyň prezidenti bolay. Halal haram meselesini goşup bilen ak. Allah haram edilenleri haram edilmeli. Allah halal edilenleri halal edilmeli. Sen gelip näme? Riba, süýtxorlyga litsenziýa bermene hakyň ýok. Sen gelip araga, zinaçylyga litsenziýa bermene hakyň ýok. Berdin mi? Eýem şu litsenziýa bermeklik näme?
Kayıt näme tarapdan çıkýar litsenziýa? Hökümet edaradan çıkýar. Hökümet tarapyndan berilen litsenziýa näme? Resmi hat, şunuňmy? Şu resmileşdirilen adam hökümetde kanun tarapyndan goralýar. Bundan aňarda halala haram etmeklik. Bundan aňarda näme zat we halal haram etmeklik. Bundan aňarda zat ýok, şunuňmy? Şunu eden adam kafir bolýar, dinden çykýar. Şunuň maňlaýy tejlede, çüýranam bolsa, ýanqyalak suratda litsenziýa ber, gorap, ona kodeks çykaryp, şoňa degene de näme? Cenayet berýän, ceza berýän kodeksler çykarmaklyň özi, sen şu haramy halal etdin bolýar. Şunuňmy? Awa. Soň çyp näme? Yani murji'eleň şu wagt giýiňden bir ýaýran näme? Şübheleri bar. Olam kafir adamyň näme? Küfre düşenini sen bilmekligiň yeterlik däl ýa-da. Şunuňmy? Şoň özüm etýän wadynyň küfürdigini bilenden soň men bilýän, bilip etýän diýen sözüni eşitmen agzymdan ýalar şunu. İblisem men kafir diýen, oňala kafir ýerim ýüzünde ýok. Şunu. Kinoda da gabat gelýär, şunuňmy? Emma hakykatda oňala kafir gabat gelýär. Şu wagt ýewreýlere barabam, ýewreýler, şunuňmy? Şu musulmanlar siziň nazaryňyzda kim diýseň näme diýär ýewreýler? Ýewreýler siz biziň nazarymyzda kafir diýär. Hristiyanlaryň ýanyna bar. Ödeme İsa çokunyp berler. Hristiyanlar siziň nazaryňyzda. Bizine musulmanlar kim diýsek, näme diýär hristiyanlar? Biziň nazarymyzda musulmanlar kafir diýär. Krishnalaryň ýanyna bar. Krishna diýär. Şunuňmy? Sekdella çokunýan. Ne sen nazaryňda men kim diýseň näme diýär şolar? Men nazarymda sen kafir dowdaky diýär. Şunuňmy? Ödüne kafir diýen millet ýok, bu murji'eler düşünen o. Şunuňmy? Ödüne kafir diýmendir. İslam taryhynda ödüne kafir diýen ýok. Kullu hizbin bima ledeyhim ferihun. Allah Teala aýdy, her bir topu öz bolan wadyndan hoş diýär. Öz tutan wadyndan hoş met diýär. Hiç bir adam özüne kafir diýen, hatda ýewreýe çennem näme? Özüne kafir diýmek aňyrdan geçsin o. Özlerini Allah ýonkodylar. Nahnu ebnaullahi we ahibba'u. Biz Allah'ın ogullary we onuň söýgülileri diýdiler. Hatda İsa ankylarym şoňala. Şoňala görümler aýtdylar. Özüne kafir diýen adam ýok. Şunu murji'eleň ýanyna kafir ýok. Şunuňmy? Sen olaň talap etýän kafirini tapmak bolanok. Şunuňmy? Bir samsyk kafir men kafir diýämede. Şunuňmy? Akylly gapyra kafir diýmeýär. Şunuňmy? Soňam hristiýan ýewreýmiş wagt kafir bolmaklyk üçin şu dininde, bozuq dininde oturarlar. O özünikin dogry saýýar. Ýöne şolar özünikin dogry saýýanam bolsa, ol hakykady ütgeden o. Şunuňmy? Özünikin dogry saýýanam bolsa, şolaň hakykady küfür, biz şolara kafir diýär. Emma ýa-ki murji'eler ýa-ki mezhebini alsa. Murji'eler näme bolmaly bolýar? Şu mezhebine göre ýewreý, hristiýan da musulman näme bolýar? Şunuňmy? Murji'e näme diýär? Şolar özüniň küfürdedigini bilmelidir. Şunuňmy? Ýewreý, hristiýanlar bilen özüniň küfürdedigini. Olaň şu gadatyna göre näme ýewreý, hristiýan da kafir diýmeler. Emma ýok, ýewreý, hristiýan özüniň kafirliklerini bilmeklikleri şertden. Kafirliklerini bilmeseler şolar kafir diýen bolsa, onu şunun mottona Muhammed'in matyndan biri küfre düştü. Özüniň küfre düşendigini bilmeklik şertde. Bilmese de sen kafir diýmeli bolýan. Emma beýdiýetün murji'eler näme diýär? Olan kafirden Allah aýtdy diýär. Şunu. Emma şu wagt adamlara dediği geldim plan kafir diýär. Biz näme diýäs? O geldi diýär. Ýewreý hristiýanyň Allah Taala kafirliklerini aýtdy, biz bolara şey diýär. Ýewreý hristiýan bolanlyklar üçinmi ýa-da ýewreý hristiýanlarda bir wasf bolanlyk üçin kafir diýdimi? Bular akmak o murji'eler, wallahi oglanlar akmak. Bular Kur'an hadise düşünen aklar. Ýewreý hristiýan kafir digini bilmese de biz olara kafir diýär, delil nämemiş? Allah diýipmiş. Biz sen bilen biz Allah'ın sözüni gaýtaramyza siz ýalak. Şunuňmy? Ýöne biz ýene näme? Ýene gaýtadan sorak gorýar sizden. Ey murji'eler. Ýewreý hristiýana Allah, ýewreý hristiýan jinsinden bolanlyk üçin kafir diýdimi? Ya şolon kafirlige çykaryan wagtby bolan üçin? Wagtby bolan üçin ýa. Şu böyle de murji'elerim wagtby bolan üçin. Onda näme üçin? Ýewreýin hristiýanyň kafir bolmaklygyna tapylan wagt şu ummatda tapylsa kafir diýenler. Sen kafirlen olan kafirden gowmy. Şunuňmy? Hemmesi bir kafir o. Şolarda şu wasf tapylsa, şolara kafir bolmaklygyna sebäp bolan wasf
şu modda tapılsın, bizden son gelecekleri tapılsın, şu kafir bolýar. Şoň şu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden näme soradylar. Bu topor miweleň ösümlikleň adyny aýdyp, planin kıdan arak yasalsa näle? Planin kıdan yasalsa. Peygamberimiz bu atlara üns vermedi. Olara näme ünsün çekti? Waspa üns çekti. Wasp berdi. Kullu muskirin haram. İstenlik bir zat serhoş etti mi şu haram dedi. Wasp berdi. Indi biz näme şu kaidany alyk. İstenlik bir zatda serhoş etmeklik wasp barmy şu haram. Indi Ýewrey Hristiýanam kafir bolmaklygyna sebäp bolan wasp şunu mottuňam bir adamsynda ya bir toporunda tapyldymy şol adam näme kafir bolýar. Şunumy? Indi gitýär. Qala Şeyhul İslam ibn Teymiyye rahimahullah ve haula'i allazina ittakhadhu ahbarahum ve ruhbanahum arbaban haythu ata'uhum fi tahlil ma harrama Allah ve tahrimu ma ahalla Allah yekununa ala wajhin. Enne näme bärde açıklamalladymyz bar. Onamy Şeyhul İslam ibn Teymiyye rahimahullah açıklaýar. Yanqı ayetde arzalyp öz molla müftülerini Hudaý tutunup kafir bolanlar diýe näme sebäpden kafir boldular diýe Allah haram eden zadyny näme mollalar halal eden üçin halal saýdylar diýe. Ve Allah halal eden zadyny mollary haram eden üçin haram saýdylar diýe. Şoň üçin kafir boldular diýe. Ýöne halal haram meselesinde Allah hükmüni alman, mollan hükmüni alýandan hemmesi kafirmi? Görýän sonra ýüze çykýar. Ýok diýe. Ka halatda kafir bolýar diýe, ka halatda kafir bolanok diýe. Näme Şeyhul İslam ibn Teymiyye we okuwçylaryň tapawudy şu. Ilmynyň has beter adamlaryň ýüregine oturmaklygynyň sebäbi. Şeyhul İslam açıklaýar, düşündiňmi? Ýöne şeýle gurulana. Ne biz näme diýip otyr? Halal haram meselesinde Allah'ın hükmünü alman, benden hükmünü alan kufur diýip otyr, dogry dämi? Şunu açıklayança belki de sizin kâfirlerden pikir edenler şu iki meselede näme halal haram meselesinde Allah'ın hükmünü alman, mahlukun hükmünü almaklığın bar suratı kufurdur edip oturansınız. Doğru değil mi? Emma yok onun alat değil. Şunun onun açıklaması var. Bir halatta halal haram meselesinde Allah'ın hükmünü alman, benden hükmünü alayan kafir bolýar. Bir halatta halal haram meselesinde Allah'ın hükmünü alman, benden hükmünü alayan haram bolanok, kafir bolanok. Haçan? Bir adam bilýär arağın haramdygyny. %100 bir muslim bilýär arağın haramdygyny. Plan molla halal diýen üçin näme? Şonuň ýanyna şu hüküm ütgoýar. Öň haram diýip ýören bolsa indi halal diýip itiqad etýär. Şunuňmy? Näme üçin plan molla diýen üçin şoňa eýerýär. Men plan ahuny qynal ýany. Ne şu halatda dinden çykýar. Şunuňmy? Ikinji suraty nähile? Kellesine arak haram diýip götürüp ýör. O içene goýdymmy? Plan molla halal diýen üçin näme etýär? Haram diýen itiqadyndan gaýdanak da ýöne plan molla ursat beren üçin içip başlaýar. Düşündiňmi? Ýöne oň ýanyna aran höküm ütgäne. Düşündiňmi? Şu haramlanyny öň içene atdy da indi plan molladan ursat tapan üçin içip başlady. Düşündiňmi? Ey plan molla içiberdi da içip ýörni. Düşündiňmi? Ýöne haramlygy barda şekil şübhesi ýok. Halal diýilýänleri kabul edenak ýöne özüne bir ýeňillik tapdy da içip başlady. Düşündiňmi? Bu näme bolýar? Uluguna düşýär. Düşündiňmi? Bu suratdaky uluguna düşýär. Düşündiňmi? Näşe açykajak bolýar? Şeyhul İslam ibn Teymiyye. Näme diýär? Birinji, ýani dinden çykarýan suraty halal haram meselesinde Allah eýermen, molla müftülere eýermeklik dinden çykarýan suraty en ya'lemu ennehum beddelû dinallah. Näme? Bilýär diýär şo molla müftülüň Allah'ın dinini ütgödönlüklerini. Düşündiňmi? Yani bilip otyr. Şu Allah'ın dinine haram, ýöne şu molla ütgödüp halallyp otyr. Düşündiňmi? Bilip otyr. Feyettebi'unhum alet-tebdil. Bilenden soňra näme? Şu mollaň dinine eýerýär. Düşündiňmi? Öň haram diýip ýör, indi molla ütgötdi dänim näme diýdi? Halal diýdi. Özüm şu mollaň ütgödönlüginden bilip otyr. Yani onna da men mollak pinetjek diýdi. Düşündiňmi? Bu näme bolýar? Dinden çykýar. Feya'taqiduna tahlila ma harrama Allah ve tahlil ve feya'taqiduna tahlila ma harrama Allah ve tahrima ma ahalla Allah. Yani molla ütgödenden soň näme etýär? Buň ýanyna ýam ütgoýar. Halal haram ütgoýar. Düşündiňmi? Eýär näme Allah halal diýenni, näme haram diýenni halal etýär, eýär Allah haram diýenni halal etdi. Näme üçin? Molla diýen üçin. Itiqadyny eýär halal haram meselesi ütgoýar. Düşündiňmi?
Nämçin ütgödi ittiba'an li ru'asaihim. Başlarını eýrenlikli sebäpli. Şunumy? Prezident ursat berdi, ya plan ahun ursat berdi, ya plan pir, ya plan maksum ursat berdi. Şolon ursat üçin şolary eýerip nämetdi? Halal haram meselesini itiqadyny ütgötdi. Özüm bilip otyr, öň şularyň haramdyň, şuňam halallygyny. Şunumy? Ýöne eşdi plan ahunundan mollasynyň prezidentinden näme? Harama halal diýendigini we halala haram diýen. Onda da nämetdi? Itiqadyny Allah'ın hükmünden ayırdıdan şolon beren hükmün aldı. Şunumy? We eýerdi, billi ütgödiler. Ýöne şonu da eýerdi. Näme bolýar? Bu dinden çykýar. Şunumy? Ma'a ilmihim annahum khalafu dinar rusul. Yani öden bilip otyr. Molla müftü şu meselesinde näme peýgamberleň dininiň näme şu meselesinde näme peýgamberleň diýeniniň tersine diýenden bilip otyr. Peýgamberleň getiren dininden näme şirk haram. Peýgamberleň getiren dininde arak haram, adam öldürmek haram, zina haram. Ýöne nämetdi? Plan molla ursat berenligi üçin näme? Inni şirke haram diýenek. Inni araga haram diýenek. Fahada kufrun. Şonqy näme? Kufur. Şunumy? Dinden çykýar. وقد جعله الله ورسوله وقد جعله الله ورسوله شركا näme ýankyň şeýtmekligin näme Allah we Rasuly şirk hasaplady. Şunumy? Biziň ýanymyzda da kim kafir? Allah we Rasulynyň kafir diýeni kafir. Şunumy? Emma murji'eleň ýanynda kim kafir? Özler tarapyndan goýan qada kanunlarynyň kafir diýeni kafir. Şunumy? Şunmadymmy? Biziň ýanymyzda Allah we Rasuly näme kafir diýdimi? Şo kafir. Allah we Rasuly bilmesizlikden şirke küfre düşýäne de kafir diýdim diýmedi. Diýdi. Emma murji'eler ýok. Özlerçe qada goýup näme özüniň etýän zadynyň küfürdigini bilmelidiler. Niýeden Allah'ın bu qadany? Murji'eler näme diýen şey diýe. Biz birine kafir diýjek bolsak, eden amalyna diýen sözüni esaslanıp, şol adam etýän amalynyň diýäniň küfürdigini bilmeli murji'e. Bulan qadasyna gelmese Allah we Rasul kafir diýse de kafir diýen. Şunumy? Murji'e öz jugulöründen çykan näme qadalarynyň kafir diýenne kafir diýerler. Emma şular özlerinden goýan qada kanununy qabat gelmese şol adam Allah we Rasul şu adyny tutup kafir diýse de kafir diýen aklar. Ende biz şu wagt kafir tagutlary kafir diýär. Dogry dämi? Näme üçin? Allah we Rasul kafir diýen üçin. Emma murji'eler näme üçin kafir diýerler? Ayet bar, olara ayet aýdylyp otyr. Hadis aýdyp otyr. Qur'ana hadise Allah we Rasulynyň muradyna görä düşünüp düşünürýän ulamalaryň sözleri aýdylyp otyr. Biz şulara eýerde kafir diýip, dogry dämi? Bular näme üçin diýene? Özlerine selef diýerler. Näme üçin diýenekler? Ýok. Bular Allah we Rasulynyň kafir diýene kafir diýenekler. Yani dille diýerler. Köp adam nämeden allanýar? Şu näme murji'eleň firqasy kan, dogry dämi? Taýpasy kan. Eň nejide mene şu wagt gasyr. Şu biz bilen gelip beren murji'eler. Şunumy? Bu wagt murji'eler gurlaýanna sen gurlaýan wagtyň gurlaýar. Şunumy? Emma iş ýüzünde sen diýen, öz diýen wagtyny amal edenem. Şu wagt murji'eler näme gurlaýsan o, näme halal haram Allah'ın haqqy, Allah'ın kafir diýen kafir, Allah'ın muslim diýen muslim diýerler. Şunumy? Ve näme bildiňe Allah we Rasulynyň kafir diýenne kafir diýýär. Emma iş ýüzüne gelýän bolýan Allah we Rasulynyň kafir diýenne kafir diýen aklar. Biz näme bir prezidentde kafir diýsek, murji'eler turýar. Näme diýe? Bular tekfir hawarij diýe, bular hay hawaslaryny eýerip kafir diýdiler. Bir adama kafir diýmek bolanok, şunuňmy? Kafir diýmek Allah'ın haqqy, Rasulynyň haqqy diýe, dogry dämi? Has betirim ortada barýan murji'e şeýhler diýende. Murji'eleň tarapyna baran ulamalar gurun, agızlaryny dolup gurulýarlar. Et-tekfiru hakkullah diýip gurulýarlar. Kafir diýmek Allah'ın haqqy diýerler. Biz Allah we Rasulynyň kafir diýmedini kafir diýip bilemiz diýerler. Allah we Rasulynyň kafir diýenlerine biz kafir diýäsem onu bize hawaş tekfir diýerler. Emma özlerine mine şunu Allah we Rasuly kafir diýdi. Yani şul adamda etýän wady Allah we Rasul tarapyndan küfür diýilen. Şul adamyň diýýän wady Allah we Rasul tarapyndan küfür diýilen. Sen şuna kafir diýmelliň on ýok diýär. Bize usul qawaid bar diýär. Bize tertip düzgün ma diýär. Şunumy? Näme? Biziň tertip düzgünümizde gawat gelen diýär. Bu adam özüniň şu diýenden küfür diýen bilýärmi şu diýär.
Kafir olmak niyet bilen etýärmi diye. Nirde var o? O in melgun Yevreyler kafir olmaklygy üçin küfür edenler o. Şunu satanistler näme kafir olmaklygy üçin Allah söýgenler. Şu etýän zatlary hakdyr etýärler. Olan kada kanunyny alsaň iblise de kafir diýip bolanok. Şuat murji ölen goýan şert şurutlary barda. Bir adama kafir diýjek bolsaň hökman tapylmaly onun hakynda. İblisin hakkını tapıp bolanok. Şu kafir murjiýalar iblise kafir diýen haklar. Onda ne ýagymşam? Diýerine ýaşap ýör. Amru Halid diye. İblis me kafir diye. İblis kafir däl diye. Şunu. Ve bi'izzetika diye. O Allah'dan andyşýan ne botyr. Allah'dan andyşýany näde sen kafir diýip biljek o diye. Şunu. Baba şunu udanam näme ýasyna gatnaşyp. Bütün adamlar toporşun uly gitke diýip. Bir kafirin ölümü adamlar toporşun yitgimiş. O uturşa ol. Bir utýas bir kafir ölse. Şunu. Şoň şüp näme Allah ve Resulü bir adam bir meselede Allah'ın hükmünü bilip otuyor. Halal idi mi haram dedi. Bilenden sonra näme bir mollasynyň müftüsiniň näme diyen söz üçin näme akidasyny ütgetdi. Öň haram zat indi buň ýanynda halal bolup durdy. Öň halal zat indi buň ýanynda haram bolup durdy. Näme üçin molla müftüsi ya prezidenti ya başlygy näme ursat bertmiş. Şu kafir. Ne üçün kafir? Zaten Allah ve Resulü şun eden ve şey etmekligi şirk saydı. Görem şu sözün öýerden hemen anlatýar Şeyhülislam tarapyndan. Allah ve Resulü bir zada küfür diýip, şirk diýip hökm berdimi? Şu küfür şirk diýilip hökm berilen zada bir adam etdimi? Şo näme etýär? Küfre, şirke düşýär. Ve in lem yekunu yusalluna lahum ve yesjuduna lahum diýär. Görýärmi? Plany Hudaý tutunup dur diýilse, olary secde edip, olary namaza gomaklyk şert däl. Yani Adi ibn Hatim dagy Hristiýan kalar, ýanky Hudaý tutunan molla müftülerine secdeden atdylar. Olary namaza gokan atdylar. Onda näme babatyndan olar Hudaý tutundylar? Halal haram babatyndan. Şoňa bir meselede Allah'ın hakyna degişli bir meselede mahluğa verdin mi şonu oturdu şu mesele ya sen şonu Hudaý tutundun dinden çıkýan. Son الثاني وصحيفة نظام 9. صحيفة. İkinci halatda halal haram meselesinde molla müftü eýerýänden ikinci halaty yani dinden çıkmayan halaty olan أن يكون اعتقادهم وإيمانهم بتحريم الحلال وتحليل الحرام ثابتا لكنهم أطاعوهم في معصية الله. Yani ikinci görnüşüne ehli halal haram mesela ütgana olmayan. Allah'ın haram diyeni haram, Allah'ın halal diyeni halal. Yönü näme? Bir molla içýär diýip içip goýberýär bunu. Bir molla zina etýär diýip edip goýberýär. Yani molla näme günahyny eýerýär. Şunumy? Bu eýem dinden çykana. Bir molla günahyny eýermeklik. Şunumy? Plan molla etdi diýip etmeklik. Günahyny bu dinden çykarýar. Emma plan molla halal diýdi diýip sen haram zady haram diýip gören zadyň halal saýmaklyk o dinden çykarýar. Şunumy? Indi seretýär, täden mysal berýär. Bir adam arak içýär. Soruyor, näme üçin? Aran haramdygyny bilen atmy? Bilýän ýöne plan moly içerden benim çık goýberýän. Bu günah adany, bu günahkar. Şunumy? Ýani bu haramdygyny itiqad etýär. Daşetsin ýa, halal diýmek diýär. Allah haram edeni halal, haram diýär. Allah halal edeni halal diýär. Ýöne plan moly içýär benim çık goýberýän. Şunumy? Ma ikinji suratda bu günahkar bol. İkinji suratda arak içýär. Näme üçin içýär? Haramdan bilen atmy? Yok haram däl ýa. O näil haramdan? Allah Taala haram diýdi. Yok plan ahun halal diýdi. Men şu ahunyny näme şu ahunyny sedin aldım diýdi. Şunu bu dinden çykýar. Şunumy? Bu soň bu işden içmeden meselen ütgeden o. Şunumy? Şu eýem itiqadyny ütgetýän meselede şu öýde dinden çykmaklyk. Şunumy? Yani haramdan soň halala itiqady öwürlenden soň aragam içip başlamaly. O şertdäl. Son arağı içtin içmesin işimi diyor. Son zinani näme haramlygyndan son halallip başlasın. Etsin zinani etmesin meselen ýükledinok. Öň süýtgorluk buň ýanynda haram di we Allah'ın haram diýenden bilýärdi we soňam
Bir molla halal işle halal ip itiqad etdi. Şu itiqad etmeklerin öz dinden çıkar. Sen süt korp etsin etmedin o meselenin kötüne şunun. Bu hakikati ütkan şu kafir şunun. İkinci suratun amedeken yani bir molla müftü ahunlarına prezidentlerine günah edenler için şoları eğer günah etse bir masiyet bolýar şunun. Eğer yana eğerip duruyor bu günah eğerdi. Bu dinden çıkanak şunu. Yani bir beyleki günahlar eden adam yalak bolýar şunu. Emma şu halal eden için benim halal yani benim halal haram meselesinde eğerse eýän bu kafir bolýar dinden çıkýar. Dördüncü görnüşüm hem şirkin söýgü meselesinde, söýmek meselesinde şirke düşmeklik. Buna aşağıdan hem degişli zatlar var. Şoň üçin bu dördüncü görnüşünü beyleki giňişlerini açıklamalarını bilerek de gelecek ittifaklarda Allahu Teala a'la ve a'lam. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Yani üç geçen adımızda açıklanmadı. Zat bağımı düşünmeli adamı. Yani siz olan haram diyenli halallığını bilmem olur eğer yarına şol bilmese şu mesela nükün ya. Ne mani? Yani o olur mal müftüleri eğer yani. Şolun haram diyenli siz halallığını Allah halallığını bilen. Onun açıklaması var. Ben sen sorağına ayet düşündüm. Yani mollan halalliye için halalliye yönü şeriatta haram edilenlerini bilen hak. Düşündün mü? İki suratı var. Düşündün mü? Şeriatta umumi nama adamlara, umumi ılımsıza nama yayran haram zatlar var. Düşündün mü? Doğudun haramdan bilmeyen yok. Hatta yevreyem bile doğudun haramdan. Aran haramdan, zınan haramdan, adam öldürmekluğun haramdan. Düşündün mü? Onu bilmeyen adam yok. İnsan ku cahil Müslüman adamın bilýär şunu. Bungalyk meselelerde kabul edilen şunu. Emma misal üçin bir ösümlük çıkıpdyr. Ya bir näme şerap ya bir içki çıkıpdyr, düşündüňmi? Oňa näme haramdygy bir wada aýdyň bolmady, düşündüň. Misal üçin kofiyada burada bir haram dikkat ediler, düşündüň. Emma soň näme taçylyk kofiýa haram däl, düşündüň. Şuňarak bir zat çykdy täze de vurdy. Bulan ahun halallik fetva verdi. Bu adamım edip biyor düşündün. Emma anlarda bir alimler hem üstünden işlep becernem üstünden işlepdirler. Şu täze çıkan badi vasfından Kur'an'a hadise getiripdirler. Kur'an hadise göre şuna da haram dip nem hüküm çıkarmalı. Bu ulamalar haram dip hüküm çıkardı. Bu adam bir vada bilmedi bu hükmü. Düşündün. Şu esasda da näme halal dilen fetva geldi. Bu adam dinden çıkana. Yani bu adama näme düşündürmeli bolýar. Dogam şu adam näme halal diyen haram diyen o adamlar ama yana doğrusu haram diyenler gene delili düşünün Kur'an'ın hadisen deliline şunu şu zatlar var düşünülmeli aytmalı var düşünün. Şoň üçin ýanky meselelerde kütüýsek bolýar. Yani haramdan haramlyk kılmy. Giýiňden ýaýran haram zatlar var. Doňuz, adam öldürmek, Allah söýmek, peýgambere söýmek, Allah ýok diýmek, ölen soň diýiljeklerini inkar etmek. Bu meselelerde näme ay plan diýdi men şoň üçin alaýdym diýen gurrun kabul edilen düşündüňmi? Emma käbir meseleler we hasatan bir täze çykan döwürde kiratlar düşündüňmi? Şol şeriat tarapyndan şoň haramdygyny bilmedi, ilmi ýok, zady ýok, ýa-ni bir inanıp beren näme ahuny mollaty haram halal diýdi düşündüňmi? Şoň üçin etdi. Bu dinden çykanak, bu günahkarçylyk hem çekanak. Buna ol fetva veren nimet yani. Fetva veren hem ijtihad eden bolsa olan günahlyk çekanak. Emma bilip görbem aýtmady düşünün. Gizledi şoň hökmüni. Bu sebäplerden düşünün. Bu günahkarçylyk çeker. Emma oňa eýeren adamın günahkarçylyk çekanak düşünün. Sebäpden bu yani giýiňden ýaýramady düşünün. İnşallah gelecek tapakta da Arap çıkma kafir. Olyana adam oynamak bay düşünün. Näme Arap şämiş aran öýdi haramdan keyp harammış düşünün. Bidem diýär şu keypine sebäp bolan aran öýdi dämi? Düşünün. Oň alak bolsa sen aran keypini satyn al, aran öýdün almadan. Oň alak bolamaz düşünün. Şoň üçin ol aran öýdi haramdan keyp haram ol iblis düşününmi? Ol on agdyna o gurrun iblis atdy düşününmi? Adamlar ağlamak için etdi. Aran öýdi haram diýişdin, keyp haram diýişdin. Ol näme bolýar? Kafir bolýar, dinden çykýar, düşündüňmi? Soňra näme ýene kafir adam şübheti bar. Yani haramlary satmaklyk bolanok diýildi, haramy söýüp satmaklyk bolmaýandyr diýär. Ýigren satmaklyk bolanok. Eşitdiňmi bir sakally ýaşyn kamýaskydan hem arak satýar diýär. Ondan arak soranlara
yüzün çıtanmak, dünkülleden mal beriye deme, eden mal. Kagbut näme şol gahar gelen mal sat diýär. Ara satanna şolun alýandyna gahar edip yüzün çıtıp sat diýär. Şo ýaşly yüzün çıtıp sat diýär ama şu Arapdan garanýan pulun näme haram bolýar şunuňmy. Allah'ın haram eden zadyny satmagan bolany. Allah'ın haram eden zadyny näme derman saýmagan bolany. Şoň şup näme itin ýagy bolsun, itin tezegi bolsun şunuňmy. Haram yağam, doňguzyň kom, doňguzyň emme zady şunuňmy. Haram. Şu doňguzyň da biraz düşündik. Doňguzy. Şunuňmy. Ay doňguzy näme? Aqrenkli bolýar doňguzy. Qara renkli bolýar şunuňmy. Ya köp bolýar şol kan düşündik. Ne ilmanide düşünokla men. Ne hilek manide düşünmeýänliklerine düşünemem. Şunuňmy? Doňguza düşünmeýän mi ama ortada sen düşünýär doňguz diýmek sivinýär diýmek dämi? Şolary sivinýär diýär. Şunuňmy? Iň gowurup iýän wagtlary doňguz, iň erbede ulanýan söwünçlerim doňguz. Şunuňmy? Yani söwünne fıtratyna görä görýän nejifade deňe sivinýär diýär, doňguz diýär. Şunuňmy? Emma iýenne gowurup iýän zat görýän. Onu hem şeytan alıp iýdirýär. Şunuňmy? Köp bolýar. Ýemesin o doňuz haram ol. Doňguzyň haramdygyny bilmeýän ol musulman näle o. Islama giren adam der. Biri men doňguzyň haramdygyny bilemek diýse, musulman näle ol adam. Şunuňmy? Doňguzyň haramdygyny bilmeýän adam ol musulman näle o. Şunuňmy? Ýöne näme kafirler erbet näme siýahy dulanýar. Keçilikden mer gowwurk görenimiz kim telewizorda? Huruşa. Şunuňmy? Keçilikden näme Huruşa gelýär diýilse begenýär. Näme mulçyk çagan gowur ýana dogry dämi? Şo mulçy görkezýänem kim huruşa bilen gapdanlar kim towşan mı näme mi? Ya orsda mulçygyny çykýar da bini puh dämi? Ha? Stipasa. Stipasa bilen näme huruşa. Şunuňmy? Stipasa halal. Şunuň bulam haram. Näme şu kiçilik huruşadan başga zat ýokmy? Goý towşanyň gapdan bir at goý. Şunuňmy? Ya bir goýun goý şol kız alyp barjy bolsun. Şunuňmy? Nem üçin ala böyle doňuz goýýar. Kiçikden sen öwrenişdir, jop bolýar. Şunuňmy? Ýani täze çykan multikler al. Şunuňmy ol? Köpçülikleýin näme ol? Ya alaka. Esasy näme ol? Geroy rolunu oyna. Yani ya alaka. Şunuňmy? Özem o molly, hikmetli adam. Hikmetli adam rolunu. Alaka. Doňuz. Şunuňmy? Krokodil, şunuňmy halal haýwanlar gapyşanýar. Näme üçin şu zatlar etýär? Näme adamlar kiçilikden şunu öwrenişer ýalar. Musulman kafirň nazaryna ýigrenç bar aslında doňuzlar. Ma şu zatlardan bizi öwrenişdirip şu haram bolan zatlara ýigrençimi aýyrjak bolýar. Şunuň üçin bu kafirler etýän siýasatlar näme biz dogry düşünýär. Wallahu taala we a'la we a'lam.